Assalamu alaykum, hormatly ilişler. Şu gün 2025 ýylyň 20 mart hepdeniň ýekşenme güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Hormatly ilişler, ine şu gün biziň bilen hemişe ýaly Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Centrynyň ýolbaşçy Muhammed Döýje gatnaşýar. Muhammed ağa, assalamu alaykum, hoş geldiňiz. Selamun aleyküm Murad ağa, selamun aleyküm vatandaşlar. Hormatly watandaşlar, şu gün biziň efirimiň temasy Türkmenistan demokratik opozisiýasy Türkiýe döwletini gollaýar. Şol gollamak diýene soňky wagtlarda ýadyňyzda bolsa, ine Ýewropaň Birleşiginiň wekilleri gelip Samarkanda, sammitde Merkezi Aziýanyň wekilleri bilen gatnaşyp şo ýerde Merkezi Aziýanyň wekillerine 12 milliard pul berip Türkiýanyň Kipr döwletini hatap etmeli, Kipr bir döwlet olum Grek Kipr diýip hatap etmeli, şolara ýanky maslahat goýdy. Şu döwletlerim Türkmenistan, Gazakistan, Kırgızstan we Özbekistan ýa döwletler öz nemelerini, ýanky içhanalaryny Greçiski Kiprda açdylar. Kırgızstanyň tek açanok ýöne Gazakistan, Özbekistan, Türkmenistan öz içhanalaryny açdylar. Ya da ilçhanatyny ya da ilçhanyň wekillerini açdylar şöyle. Ine şu hakda biz görmeder, ýöne tema başlamaka Muhammed ağa gatşalt ýagdaýda biz Türkmenistanyň gelen habarlary görüp çykart, ondan biz esas temamyza geçeriz. Bolýarmy Muhammed ağa? Bolýar. Ine hormatly watandaşlar, ýene-de ýollar boýunça Türkmenistandan habar geldi. Gelin şuňa terdelin. Ünsüň. Indiki wideoya geçelim. Ine Günorta Koreýanyň kampaniýasy bilen bakaty 700 milliard bolan Türkmenistana dökün zawodyny gurýarlar. Karbamid dökün zawody. Ine mundan başga da ýene şu ýaly video şu karbamid zawodyny guranyň Türkmenistanyň ýollaryny, Türkmenistanyň etraflarynyň, vilayatlarynyň ýanky kanallaryna, deýkeşlerine, hugurlaryna, Türkmenistanyň etraflaryna mektepleri, o ýanky o sowetleri, medeniýet öýleri, ýagny medisina öýlerini bejerip täzeden gurmak etmän şular ataly ogul esasy bolan maksady dünýä möçberine Türkmenistan baýlyklaryny ýagny perrabotka edip daşöwde satyp pullary ogurlamak. Ine şoň üçin şol karbamid zawody Türkmenistanyň gazyndan ýanky işledilip edilýär we karbamid ýanky gazyň dünýä satyjylygyny köpeltmek üçin karbamida daşöwde satyp 10 pullaryny da arkada şäherini gurmak üçin şu zatlar edilýär. Bu halkyň bähbidine hiç zat edilenok. Şoň üçin pikir etmeň hormatly watandaşlar, biz görkezýär her wagt etraflaryň ýagdaýy, vilayatlaryň ýagdaýy. Onu seretmän şol ýanky korrupsiýonерler, kezzaplar, Serdar we Gurban Berdimuhamedowlar, ýagny daşöwdüň karhanalaryny, daşöwdüň döwletlerini tapyp gaz eksportyny köpeltjek bol. Olum gaz eksporty köpeldirini soňky 33 ýylda gören bolsaňyz türkmen halkynyň ýagdaýy ýokdur. Ne onuň aýlygy aldy, ne onuň köçeleri, owlary, etraflary oňurly, ne onuň maddi ýagdaýy gowulandy. Şol $100 aýlyk 90-njy ýyldan beri alyp gelýär. Bular bolsa bir topor zawodlar, fabrikler gurýar, oň ýa haritlaryny daşöwde satyp oň pullaryny öz arkadaş şäherlerini gurup o ýerden pul ogurýar. Ine esasy pul ogurluk sistemasy şeýle gidýär. Muhammed ağa, sen bir söz aýtsaňyz, şol ýanky şuruň investisiýasy, indi Türkmenistanyň investisiýasyny näme ile diýerler şular? Şu barada bir aýtsaňyz.
Murada gözde investisiye Türkmenistan'a çekmek öğren vacip zatlan biri. Yöne Türkmenistan'a hiç kim investisiyo koymaya, seryozna kampanyayla bir adaletli şertin esasında iki yurda da peydalı olur yani. Sebebi Türkmenistan dünyanın hiç yerini avruyor. Ol beren şertnamalarına hiç vakt vopalı. Ol şertnamanı istenlik yerini bozya. Türkmenistan'a korrupsiya bolon için şulon çıkaran tavarlarını alıp gitmek türlü problemleri önüne yüze çıkıyor. Şol için şulon hemişe problemi hiç kaydan doğru işlerine. O zaman bu tak hayfi yurtla, hayfi kampanyayla bariye öğren özlerine amatlı şert verilenine. Yani basın oyun pulunu iğne alıp bilir yanak şertlerin esasını ne diyor. Şol için şu kampanya Türkmenistan'la şu da etcek olsa bilginin Türkmenistan utturandır. Bir bula bir azıcık şundan pul alacak bol, viziyat kalacak bol, biz sana ruhsat veriyak falan etyak deyip vaktlayınca haramzade berdi Muhammed öz meselesini çözmek için şulardan pul alyadı, son şu dargaya. Şol için bana kan kampanyayla bardı. Hem diyan çektiler şol için inni şu tak öğülüp baran aklam. Şu sebepten şu hadir bolcağın belli de şertnamanın serettim hükmen Türkmenistan'ın betbakçılığı getirir. Bu kampanyada hadir yalan sözlerin esasında şu tak barandır. Bula da ağlanır. Eğer şertnaman devlet derecesinde edilen olsa inniki gelecek Türkmenistan şu haramzadalığın eden şertnamasının esasında Türkmenistan'ın pulundan, bizim halkımın pulundan şolara iştiraf söylemeli olur. Şunun hem bizim önümüzdeki duran dağıtlamada. Doğru diýen Muhammed agam tebebi Türkmenistan'ın investisiýa hökman gerek. Investisiýa döwlet ösüşiniň bir ýanky strategiýasy, bir sistematy, ösüş sistematynyň bir ýeri. Ýöne investisiýa gelmeýän haçanda Türkmenistanyň içinde döwlet bolmasa, döwlet strukturalary bolmasa, döwlet ýa guruluş sistematy bolmasa, kanun çıkaryjy, bank sistematy işlemese, ýerine ýetiriş sistematy, ýerine ýetiriş hökümeti bolmasa, onun kadet hükümeti olmasa, içinde halklar kanunlar işlemese, içinde orta hili adamlar bolmasa, salgıt mafiyeti bolsa, yine şu zatlara bütün dünya gurumaları, bütün dünya kerhanları, bütün dünya döwletleri türediýär de şoň üçin investisiýa gelenok. Yine ýan ýakynna ünsüren bolsaňyz Türkmenistan ýa-ni Ýaponiýa Amerikadan bir günüň içinde 1 trilyon 600 milyar dollaryny çekdi. Ýa-ni taks Amerikan Ýaponiýa taks beren üçin. Onam eşitip Türkmenistanyň prezidenti kakasy ogluny ýiberdi. Men aýýam, maň kard beren oklar sen gidip kard alşylardan. Kimde pul bolsa şonuň aýagyna baryp ýykylýar. Bize 1 milyar kard berin, kard alyp bilmeden haryt berin, aýgara bular bankrot. Bütün dünýäden el serpip ýa-ni pul ýygnapýarlar. Haryt bilen pul ýygnapýarlar. Indiki video seyrederim Muhammed aga. Şu ýerde ine Hytaýdan Aydın makam, otlaydı makam. Bartyr boýunça Söýgüli klientlerimiz size ýüzlenýär. Bu döwürde hiç bir harydy. Bartyr boýunça ine traktorlar geldi. Şu arada biz aýdypdyk. Sebebi yüzün urdan nolu söýgüli klientlerimiz nirde nähil harydyň, nähil bahadan bardygyny bize öwredip gidýärler. Bu wagt öňkü ýaly bazar aýlan baha deňestirmek gerekkel. Oturan ýeriňizde internet şeýle güýçlenen sebäpli arkaýyn bahalary görüp deňestirip iňardan ýerini tapyp bilýäňiz. Ine şu traktorlar Muhammed agam Türkmenistan Bartyr hökmünde gazyň hasabyna alynda 500 sany 300 sany. Şuny ýa-ni kolxozçylar satjak bollarlar, mehanizatorlar. Ýadyňyzda bolsa biz efir etdik. Mehanizatorlar bolsa almady diýär, döwülýär. Altan zapçasyna özüň tölemeli. Hemme çykdyjyny özüň etmeli. Bunyň gurallary ýöne döwülüp ýatyr diýip almadylar. Indi şolary ýa kärindeşiriň tülen satyp o pullaram 3 ýardan konvertasiýa edip o pullaram ýa ogurlaýarlar. Manat 20-den manata çalyşyp ýene öňkü pullaryny ýerine goýýarlar da onu tapawyndan ogurlaýarlar kärhananyň üstüne. Türkmenistanyna daşynyň gelýän harytlardan neft gazyň ýa-ni bartyr edip gelýän harytlary, neft gazyň gelýän pullaryna da
bartyrına da ataly oğul eller we pul bolýar. Şoň üçin şurýaly kärendeçiler hem bolýarlar, şurýaly bartyr gelýän traktorlar hem bolýarlar. Bu diňe hem büdjet doldurýar, hem büdjetden pul bolýar. Indi şol Türkmenistana gadan täzeden ýa-ni perrabotka edilen indi benzin zawody gurulur, ikinji zawody. Birinji zawodyna Muhammed Ağa şu gurully adamlar şol gadan alınan benzinden ýa-ni maşinany zapravka edýärler. Şo ýerde ul problemler bar motorlar bilen. Ýa-ni olaň motorlaryň enjamlary nimeden çykýar, ýa-ni işden çykýar, döwülýär, çalt döwülýär sebäbi on gadyň bir ütköç hili bar eken, gadan çykan benzinin ütköç hili bar eken, ýa-ni motor ýöne döwülip ýatyr köpegden ok diýerler. Şurýaly Türkmenistan täze gadan bolan benzin ýa-ni bazara goýan bolsa, onu diýmek ony laboratoriýadan geçirip, dwigatelerde analiz edip, daha edip, ýa-ni onu ulanyr ýaly etmeli, ýöne oň garamadan benzin goýmaly, benzin goýýar. Ol benzinler motorlar döwýär, o benzinler ýa-ni adamlar şirket etirýär, ýa-ni maşinlaryna, enjamlaryna, onu hiç kim serden ok. Şurýaly intek laboratoriýany doly geçip bolmadyk laboratoriýaly ýa-ni analiz edip maşinlara nähili şoň päsgeli bar, nähili täsiri bar, şonu analiz etmän ine bazara şo benzin goýurdylar bolun. Bizim köp Türkmenistanlyk watandaşlarymyz jaňadyp haýyş edýän bir adam aýdyp berdim şoňa dwigatellerini döwüp ýatyr, nähili oňurjagymyzy bilemdik. Çykdyjy uly şoň benzini öňkü benzinlerini ýerine goýup şunu daşarda iýerdim diýip ýa-ni Türkmenistandan habarlar gelýär. Ýene bir video görkezýän Gazakstana ine şurýaly robot traktorlar gelýär. Şu traktorlar indi Gazakstana daýhanlar dere işler we uly kömek bolýar daýhanlara. Inşallah. Häzir köpelip başlady Gazakstanda şu traktorlar. Robotlar. Türkmenistanda da daýhan işi kyn bolan soň bize de gerek şolatdy. Muhammed Ağa, indi temamyza geleli, esas temamyza. Ýa-ni Türk temasyna Türkmenistan, bir minut. Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan 12 milyar euro karşılığında bizi sattılar. Ine şurýaly videolar Türkiýede köp peýda bolup başlady. Türkiýanyň jurnalistleri, Türkiýanyň aktiv jemgyýeti şurýaly ýagny reaksiýa berdi. Türkmenistanyň Samarkanda geçen sammitinaky Ýewropa Birleşigine Ýewropa Birleşiginiň ýa-ni haýyşy boýunça Türkmenistan şonu gollap Türk Kipr döwleti ýok. Diňe ýagny Kipr bir Grek döwleti bar diýip, o ýerde de ilçhana açyp Türk hökümetine garşy, Türk hökümetiniň alyp barýan teatyna garşy hereketler etdi. Men bunu näme diýjek Muhammed Ağa? Burada şu uly meseleň biri. Türkiye Türk döwletleriniň birleşigini döredip näçe ýyllap şoň üstüne alad etdi, şoň üstüne algadylar. Nitolka soňky döwürde. Ol şo Atatürk Türkiýany gurandan soň bütün aladasy şundan ibaretdi. Bütün Türk dünýäsini birleşdirsin. Şol üçin esasy siýasatlarynyň biri şol urunady. Häzirki wagtda, häzirki döwürde Türkmenistan Orta Aziýada özbaşdak Türk döwletleri emele gelenden soň Türkiýe esasy siýasaty şolar bilen ulalaşyp, şolar bilen Türk döwletleriniň birleşigini döretmekdi. Şoň üstüne hemme zatlary etdiler. Eň soňunda bular da gelip bir Ýewropa 12 milyar dollar biz siziň ýurtlaryňyzda
maýa goýjak. Şol üçin biz ştak geldik siz bilen ýygyna geçirýär. Eger siz adam hukuklar deklarasiýasyny ýurduňyzda neme etdiňiz, bir tofor şertler döretdiňiz we biziň aýtýanlarymyzy kabul etdiňiz, biz şo maýany goýjak diýenne bulan hemmesi baryp üçsi, yani Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan. Olada bir şert koyya, şert görünüşü nedir? Ya da gelin şunu kollan, Yevrosoyuz, Kipri, yani Greski Kipri, ofitsialini resmiyete tanan, şontada pasolstva açın diyenini algaşıp barıp hemen kol çekiyor. Bu bir Türk halkına, Türk milletine ulu bir hıyanat. Sebebi Türkiye şu tadı Türk Osman'ın nemesi, şol adası, şu tadı 400 yıl beri Türklü şu tadı yaşaya, hem Grekli yaşaya, hem Türklü yaşaya. Neçe onun yığınaklarına kararım var, şunu bilelikte, şunu dolandırmalı. Yöne şu tadı Türkleri kollap, Türkiye devleti 30.000 tane öz vayenlilerini şu tadı saklap otu, da Türkleri, Türk dilli öz vatandaşlarını şu tadı korusun, şu tadı uruş olmasın. Sebebi neçe geldi? Gretsiye şu tadı genetsit ediyor. Yani Türkleri kırıyor. Şu sebeple Türkiye öz vayenlilerini şu tadı etti. Şu mesele dünya derecesinde hem yerde belli. Şol için hem hazır hiçbir devlet yem şoları ofitsial resmiyete tananak Türk Kipri dine Türkiye resmiyete tanadı yöne bir tofor devletle şolun pristavitillerini kabul etti. Beşiktaş'ta da ofisleri var, Türkiye'de var, Washington'da var, New York'ta var, Stockholm'da var, Cenevre'de var. Bir pristavitil hükmünde yöne ofitsial devlet hükmünde hiç kaysını şonu tananaklı. Yevrosoyuz inni Grek bölümünü Yevrosoyuz'a alacak olup şonu resmiyete tanıcak oluyor. Bula da algaşıp barıp şona kol çektiler. Bir ulu cinayettir Türk halkının karşısına. Sebebi Türkler ol için neçe şehit verdiler, neçe Türk saldatı öldü, neçe pul koydular, maya koydular. Onu beytirip Türk devleti bilen maslahatlaşmanı hiçbir Türk devletleri, Türk birleşiginin agdaları beytirip barıp ona koşuluşmalıdırlar. Bula yani Türklerin aytmağına göre Türk akademikleri, siyasetçileri, jurnalistleri, halkı hemmesi kıyırışıp başladılar. Bir de bula bilen birleşik olup yok, hemme vaat ettik, hemme taraftan kolladık. Yöne bu haramdadıyla da gelip bizim izimizden hancar bulan vurdular. Bir de dönüklük ettiler yani. Doğru, bundan biz hem iş aydık geliyor. Biz Erdoğan'a hat yazdık, pasolstvanına vardık. O şunu bilen, şu diktatörle bilen, siz diktatör kulüp, Türk diktatörler kulübünde öğretecek olmayın. Bula bilen peydasız, olur siz ne edecek olsanız halkına kömek edin. Şu yurtlan halkı, Türk milletleri sizin hemişe yaranınız olur. Siz Türk halkları bilen, haçanım Özbekistan'la, Türkmenistan'la, Kazakistan'la, Kırgızistan'la hakiki halkı öz yurdunu eye çıksa, demokratik metotları bilen yurt dolandırsalar, şonna hakiki Türk devletlerinin, milletlerinin birleşiği hakiki öz mazmununu tapar. Şonna hakikatten birbirini kollarlar. Sebebi şolan hemmesinin interesi bir zatta. Türk adamlarına, Türk milletlerine hiç kim kıyak teredübilmer yanak etmeli. Bizim hemmemizin interesimiz, avrayımız bir zatta. Bizim iktisadiyetimiz, yurdumuz össe hemmemize peydalı. Biz dünyada hakiki öz ornumuz tapya. Şona dine halk düşünebiliyor. Öz yurdun talap oturan, öz yurdun kesekleri talap veren haramzadalar ola hiç vakt Türk milletlerinin birleşigine urban bilmeyenle eğer şona katnaşasa da onu öz behfitler için hayırlanacak olayarlı, islenlik vaktin dönüklük etiyerli. Şol için o bir düğümü çüyürük var. Şu sebepten hem bütün Türk milleti şunun kıyırı oldu.
Bu haramzadalar bize şehittiler deyip. Şol için Türkmen opozisiyasi, Türkmen halkı, Türkmen aktivistleri hemmesi Türkiye'nin gollaya o haramzadaların barıp şoňa gol çekdigi, Türkmen halkının gol çekdigide, Türkmenistanlyň gol çekdigide, şol için biz dürlü ýolla bilen öz protestimizi bildirer. Biz häzir Türk jemgyýetçiligi bilen, öz aktivistlerimiz bilen, dürlü toparlar bilen gepleşip geçirip otyr. Dürlü ýolla bilen öz protestimizi şuurda geçirmek üçin. Sebäbi bu haramzadalar nitolko öz halkyny nemetýärler, indi Türk halkynyň ham, Türk milletinin hem, Türk devletinin hem 400 yıllap çekkelýär aladasyny, dehmetini, şoňa goýan energiýasyny üstünden defelek geçtiler. Näçe min adam şehit boldy şol üçin. Hemmesiniň üstünden defelek geçtiler. Gidip bir biýawraýçylyk dünýäň ýüzünde hiç bir döwlet ýadyr şoň resmiýete tanana. Abla baryp özleri Türk bolup şehitdir etdiler. Ve bir utançdatyr, bir binamysçylykdyr, bir wejdançylykdyr. Doğru diýär Muhammed aga, menem bir bellek geçetim gelýär. Ine Türkmenistan her wagt Türk biziň doganlarymyz, Türk döwleti biziň dogan döwletimiz. 2 millet bir halk diýip aýdyp ýören zatlaryny şol Ýewropa Birleşiginiň bir ýa wekili 12 milliard berdi bolýan, şo puly Türk döwleti satdy. O beren agam nädir burada? Beren agam. O etek beren ödem şol pulum bermeýärler. Ýa-ni akkumulatorlar, tigirler, şol ýaly harytlary ýiberýär. Onam ýa-ni 5 döwlete paýlap herine 3-4 milliardlyk haryt berilýär. Ýa şo harytlara bular ýa-ni mätäç. Şoň üçin Türk döwleti bolsun, Rus döwleti bolsun, kim bolsun, şo bolsun öz alyp barýan fiýatyna dönüp berýär. Pul üçin. Täze bulan esas Hudaý pul ataly bolmaly. Ünsörüň Putin'e yaklaşan Putin'in pulüne avantajlığına hoğuzya Putin ne diye olayım basılıp baştan yapın algıya Erdoğan'ı. Erdoğan'ı yapışıyor. Doğun veriyor. Teğmen doğunum diye. Diye. Arada yallıklayıp 3 milyardan alıyor. Ondan 3 milyardan alıyor. Putin görüyor. Putin yakı kahardan yapın. Putin yanılgıya. Matviyen kan çağırıyor. Biz Rusya'yı bilen dost eyle böyle. Onun da siyasetam yok Muhammed abi. Şu daşky siýasaty ýok. Ýallaklyk öňküýär niýaz döwrüne ýallaklyk, şu daşky siýasatynda da ýallaklyk. Baran ýa-ni nimede baranlar, ýagny Turan birleşigine baranlar, ýöne serdici hükmüne baranlar iň bir aýdýan zady Muhammed Peýgamber 60 ýaşyna ýetdi, ine ýaş bolup kellemejek bir sandyk bir giderek zatdyr. İkinci barana, yani ikinci barana şuna, ya birinci barana da Erdoğan'a Nobel ödülünü vermeli, yani teklif ediyor. Yallaklı ya da. Bu bir ne hillitemken halk tarafından taylanmadık. Halk bilen gürleşik görmedik. Halktan taylan hiç bilmedik. Türkmenistan televizyonuna teledebat edip tayları utuk görmedik. Yöne birini öldürüp gelip cinayetçi. Şoň üçin bu edýän hereketler hem cinayet hereketler. Oğurlamak, halkı batırmak, halkın haladyna tetmeden zavod fabrika kurup, diňe benzozapravka, diňe ýa Türkmenistan çyýmalyna bolmaly, şol zawodlar kurup, çyýmalyny zawodlar başga satyp, şondan ýydy arkadaşlar bolmak. Birinji tapyr 5,5 milyard, ikinji tapyr 8 milyard ýa-ni arkadaş şäherine goýýar. O diýmek näme? O diýmek Türkmenistanyň etraflaryna köçeleri, ýa-ni medeniýet öýleri we medeniýet öýleri, sadyklar, sosial obýektler gurulmaly. O diýmek şu gurulmaly, ýa-ni Türkmenistanyň baýryny satyp, şol gelýän pullar Türkmenistanyň halkyna bermän öz arkadaşlaryna satmak niýetden edilýär. Şoň üçin halk bar, ölli, ölüp geçtin ya, gaýtyp ýanlap eginleri şoň aýlanda bir getirse, kazol, karşı aýlanda getirýän, opozisiýa getirýän diýip olur söýüyor. Bu bir daha da düşünen ok. Şu halk Türkmenistan şu şeýle berýär.
vertolyoda, samolyota binip günne maşinlar çalışıp ýa-ni podiumda oturup 18 ýaşy ýa-ni gezip ýör. Türkmenistan halky, Türkmenistan baýlyk bolmasa bu hiç kimi gerek däl. Ine şunu düşünmek, halka investisiýa etmek, şu günne dünýäde iň gymmatly, iň uly resurs, iň öýtürip, döwlet öýtürip biljek resurs adam resursu. Adamyň bilimine, ýaşaýyşyna, ýaşaýyş şertlerine investisiýa etmeli. O zabur fabriklara investisiýa edip, diňe çyýrmaly daşlar çıkarmak üçin onu oğurluk goýýar. Şu günne Türkmenistanyň oğurluk goýýar. 30 ýyllar entek etraflarda, vilayetlerden yollarına, sosial obyektlerine pul harajat edip görülen o. Edilen olsa da 1%, 100%'dan 1%'dan yok. Ne şu dağıtlar etmeyen, Aşgabat şehrini kurup, Arkadaş şehrini kurup, vilayetlerin adamlarını Aşgabat'a salman, merkeze koyuvermeyen, orada yani gelse 3 günlük gelip 3 günden çıkıp gitmeli. Nasıl Dubai varan yali. Bu samtık neyem edip diyor. Şunu düşündüklerim Muhammed abi. Mene şu Alpbaryan daşlı içki tiyatrını düşünem o. Düğünün halka arşı. Murada gen zat da şularda hiç illi mugattas zat yok. Şuları hiç şuların pelinin öwüne geçen bir ananyan zatları yok. Şol için imansız, vicdansız, vatansız diýenler bir başla bir neme var da o ten satıp veren adamlar var. Hiç bir svetoy zatı yok da her kime medibilýär şonu. Ýöne köp adam edene şol için ölýärem candan hem etjekkä bolup şonu. Kıyınçılığa da nemet ya sebäbi prinsipi bolon üçin. Bularda prinsip yok. Hiçbir svetoy zat yok. Hemme kişem özleri ýanyk hadi pikir etýär. Ýöne ştada kıyınantam Türkiye devletinin hem günahı var. Näme üçin 3 tane doğun beren devletlerin prezidenti gelip äskirmäni Erdoğan'ı barıp şu tada gol çekýän. Şu äskirmesizlik nämeden gelip çykýar? Şolun näme üçin birinin hem kellesine gelmändir. Ho duraw biz doğun Türk devletlerinin birleşiginin içinde biz şu tada neme Kipr'de yığına geçirdik. Türk birlik neme geçen yıl o. Yığına geçirdik. Biz şunu bir Türkiye bilen maslahatlaşaýyp hiç gaýsynın kellesine gelmändir. Şu zat neden gelip çykýar? Şu äsgermesizlikliginden birinci. İkinciden Türkiye devletini dolandırıp otururlar da biz ýanyk diýip hasap etýär. Biz ýanyk binamız, bivejdan, imansız diýip hasap etýär. Ona da beren powudy var Erdoğan. Ve Erdoğan gelip bizim Cuma Sapar ýany aktivistimizi, hakyky Türk birleşigini isleýän, arassa öz ýurdu üçin göreşýän adamlary Özbekistana tapşyrdy. Ýa-da bizim aktivistlerimizi, Kemine, Farhat, Beyleki bizim aktivistlerimizi Türkiye devleti ikili veren eltip Cellad'ın eline tapşyrdy. Şu nämäni düşündirýär şolar. Bular da bir ýana haramdada, bularda da prinsip yok. Şol için nämetden bolýar bular diýip düşünýär. Bir az pul bilen şolar satyn alarlar. Şolar bilen şu ýanak ne dogry ara gatnaşykda bolon üçin bular şonu äsgermeýär. Türkiye devleti hem şunu düşünmeli. Türk milleti hem şunu düşünmeli. Bizim grajdanlarımızın günahı yok. Bir devletçi Türkmenistan'da bak, olu imansız, vicdansız, vatansız adamlar. Olu bizim baylığımız satıp, bizim vatandaşlarımız Türkiye'de kul olup böyle. Şu zadın sebepkârı şu bilen hem Erdoğan doğunum deyip kucaklaşıyor, şuna karşı göreşen adamlarım Türkiye, Türkmenistan'a tavşırıyor. Şu zat Berdi Muhammed'e kellesine şunu talıyor, bula da bir haramdada, şunun için hem bizim edenmide değil. Özbeki'nin nerede olsa şuna gidelim, arkayında var, kol çekerler şu zatlar. Şu zat ulu bir momentin bir yeri. Men yine de bir hemme vatandaşlarımızdan Türkiye'de hayiş edecek. Hemmeniz oturan yerinizde öz pozisiyanız aydın. Bizim yurdumuz dolandırıp oturan adamlar, bizim halkımızın sayılan adamlar de
Bula bir tofor oğru, binamız, bişeref adamlar. Şol için hem bizim üstada kul bolup gören bizim sebebi şol. Şoňa karşı göreşýek, bizim Türkiye halkyny gollaýak, olan siyaseti şonu yanak, şol için biz halk sizi gollaýandyr diýip hemme ýerde şonu beýan edin. Doğru diýen Muhammed agam. Mene Türk hökümetinde ýüzlenjek bolýan Erdogan Tayyip Recep Tayyip Erdogan'a Türk hökümetinde ýüzlenjek bolýan Türkmenistan demokratik opozisiýasy her wagt Türk döwletlerini gollaýar. Ilayda da Türk döwletini gollaýar sebäbi Türk döwleti bizim vatandaşlarymyza iş berdi, ýatymlyk yer berdi, pul төлedi. Olar şol sebäple Türkmenistanyň masalalaryny bir näçe ýyllardan beri saklap gelýär. Olar bir näçe ýyldan beri öz sosial problemalaryny Türk döwletiniň hatalyna çöýýär. Türk döwletiniň edeni, Türkmen halkyna edeni Türkmen hökümetini etgören. Şoň üçin biz minnetdar edýän işiňizde we biz demokratik opozisiýa halkyň adyna aýdýak, biz Türk döwletini gollaýar. Türk döwletiniň bitewligi, ýani Kipr döwleti, Kipr adasy Türk döwleti diýip hasap edýär we şol size garşy Türkmenistanyň hökümetiniň gol çekenine we öz ilçihanany Grek Kipr'yň içine öz ilçihanyny gurunyna biz garşy. Biz her wagtdan agyr günlerde de, o günlerde de Türk milletini, Türk döwletini gollar, Türk döwletinden, Türk milletinden bizi gollajagyny bilýär. Şoň üçin Recep Tayyip Erdogan we onuň hökümeti bir zada doğru düşünmeli. Türkmen halkynyň pikiri, Türkmen halkynyň arzuwlary, Türkmen halkynyň öz döwletine garaşy ýaly ataly oglunyň öz döwletine edýän siýasaty deňdäl, düýüpden dürli iki dürli zat. Şoň üçin egerde ataly ogul Gurbanly we Serdar Berdimuhammedler şu karara gelen bolsa, ol Türkmen halkynyň garşy karary, Türkmen halkyna garşy karary. Biz onuň ırda däl. Şunu bilip goýmaly. Türk hökümeti we Türkiýedaky siýasatçylar, jurnalistler, aktiv gradan adamlar bilip goýmaly. Türkmenistan elmidama, Türkmen halky elmidama, Türk halky bilen Türk döwleti bilen. Näýe agyr günlerimiz bolsa da, näýe gowy günlerimiz bolsa da, näýe aramyzda düşünşmedik bolsa da biz her wagt siz bollar. Şunu bilip goýun. Ine aýdýarlar Murat Urbanow Fransa agenti Türkçe şeyle bir gurullar var. Man qadagançylyk etdiler 5 ýyl 20 ýyl Fransa, ýani spesslujbalar Türkiýede gozalan turjak bolýar, Türkmen hökümeti we Türk hökümeti ýykjak bolýar. Yalan gurullar. Ine men Türkmenistanyň grajdany bolup, Türk halkyny golýan. Men Türkmenistanyň grajdany bolup, Ýewropa şu meselede Ýewropanyň kararlaryny gollamak, men Türkmenistan grajdany bolup, Türk halkyny, Türk döwletiniň vekillerini golýan we şu meselede anyk bizim pozisiýamyz. Biz Türk döwletini golýan. Her bir turan birleşigine Kipr adatynyň, Türk Kipr adatynyň vekili gelip gatnaşýar. Turan birleşigine Türkmenistanyň vekili hem gelip gatnaşýar. Şunça ýyllap, şoraýal ýygnaklar geçirip, gatnaşyp, bile bolup, soňunda da bir tane Ýewropanyň bir vekili Samarkandda ýynak geçirine derru şol zatlar satyp, ýani şol birleşigi satyp, şol birleşikdäki oturun adamlaryň ihtiýarlyklaryny şola garşy çekip, şola garşy hereket etmek ol nartlyk Türkmen döwletiniň ýolbaşy tarapyndan we biz şoňa garşy. Şu pozisiýa Türkmenistan demokratik opozisiýasynyň ýani pozisiýasy. Muhammed ağa, indiki video seyredelim, ruhsat berseňiz. Türkmen halky dürli. İçinde Türkmenistan'ı golyanlar ama Türkmenistan'ı häzir şuryaly arkamızdan bıçak urduğumuz diýenler ama biz hemme zatlar görkezip durmaz. Türk milleti bize has gowy ýakyn şöyle bolýan prosesler, siyasi hadiseler bize ýakyn. Bize ulu täsiri var. Şu günde Türkmenistan iqtisat tarapyndan Türkiýe bagly. Şoň haritdary şu günde Türkmenistan katastrofa günde Türkmenistan gollak gelýär. Şoň haritdary bilen gollanyp gelýär. Suriyelilere, Afganlılara
sahip çıktığınız kadar Türkmenlere sahip çıkamadınız. Bu ülkede yaşayan 13 milyon kaçak Suriyeliye biz kucak açmışken biz Türkmenlere sahip çıkamadık. Doğu Türkistan'daki Şir zulmünde olan soydaşlarımıza sahip çıkamadık. Teşekkür ederim. Görýärmi? Türk milleti halky bizi golya her wagtym bilim ýanky urura golla bererdi. Ýene bir videoňy göreýin. Muhammed Ağa teňi beren videoň şu. Gündem oldu. Avrupa Birliği ile yaptıkları 12 milyar avroluk destek anlaşması sonrası Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan ve Özbekistan KKTC'nin varlığını tanımayarak Rum yönetimine büyükelçi atadı. 5 ülke aldıkları kararla birlikte Türkiye'yi Kıbrıs'ta işgalci güç olarak ilan etmiş oldu. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Trabzon ile Özbekistan'ın Buhara kenti kardeş şehir ilan edilmişti. Yine hormatly vatandaşlar, men kim eşitmedik olsa ýatladyň. Şuňky biziň temamyz Samarkanddaky soňky wagtda bolup geçen sammitde Merkezi Aziya we Ýewropa sammitinde Ýewropa Birleşiginiň wekili Merkezi Aziya 12 milyar kömek eder diýip ýanky teklip berdi we şolardan haýyş etdi. Siz Türkiýanyň Kipr adatyna şol adaty Greş Kipr'a degişli we Greş Kipr'da öz ilçihanaňyzy açmaly we gollamaly. Bütün dünýä ýanky konvensiýanyň etatyna şonu gollamaly ýene bular böküp ýanky öz ilçihanalaryny, öz konsulluk wekillerini açdylar. Mysal üçin Gazakystan öz ilçihanasyny açdy. Özbekistan we Türkmenistan bolsa Italiýadaky ýa-da başga bir döwletdäki Gresiýadaky wekilini şoýra wagtlanýynça ilçihanaň başlygy edip berdi we şo wagtda şöýde konsulluk açdy. Düşünün. Bir näçe ýyllardan bäri Türkiýede turan sammitler geçýär. Türkiýede Azerbaýjanyna, Türkmenistanyna ýa Aziya döwletlerine turan sammit geçýär. Şo turan sammiti Türk döwletlerini 5 tane ýa-da Merkezi Aziya döwletleri we Türkiýany birleşdirip, soňam onu ulanmak üçin ýürüýte gurulan bir turan birleşigi. Şo birleşikde Kipr adatynyň, ýa-ni Türk Kipr adatynyň wekiller döwlet hökmüne gatnaşyp ýygnaklarda ýa-ni öz haklaryny gorýar we ýygnaklaryna gatnaşyp öz pikirlerini aýdýar. Türkmenistan umumy bir taraplyk bolan soň seyredişi hökmüne gatnaşýar şoň. Her ýygnagyna baryp, prezident baryp Erdogana don berip, "Sen men dogunum." Ya indiki ýygnagyna baryp, ine Erdogan Nobel premiýaň münasip, biz Nobel premiýasyny bermeli, gelin sese goýaň diýip, gara ýarlaklyk edip ýören adam şu günü gel Türkiýe Turana garşy, Turan birleşigine garşy, Türkiýanyň alyp barýan siýasatyna garşy hereketler edip, derrew pul üçin Ýewropa Birleşigini gollap, ýagny öz ilçihanasyny açýar. Öden bir taraf dik gelýär hemişe. Öden bir tarap diye. Muhammed Ağa doğru aýtdy, siýasatda şuraya kıyın sorularda derrew çögü dalsan yanlış bilerdim. Şoň üçin daşky içki siýasatlary öwrenip, regional siýasatlaryny öwrenip, ýagny lokal siýasatlaryny öwrenip, umumy esas partnerler bilen gürleşip, pikir alyşyp, bir netije gelip, ondan karar berilýär. Elbetde ol Ýewropa Birleşigi şol haýyşlaryny bütün dünýä milletler gurulmasynyň konvensiýasynyň etatyna şunu etmeli diýip aýdylanyna da onu seyredip hemme zatlar ölçäp syýasy bir anyk bir düýpli zehini hereket etmelerine derek Gurbany berdi Muhammed şöyle pul berilýän bolsa derrew ýanky ogyna gol çekdirip Ýewropa Birleşigini gollap 12 milyar pul berip bize häzir biz pul bütün dünýäde aýlanyp el uzadyp pul berip ýördi. Ine özünden pul geldi. Gelin şonu edelim. Şuradan pul alalım deyip ýanky şol gol öz esasy partneri, öz esasy ýanky hereket edici, ulu siýasatda hereket edici partnerini arkadından çygurdy. Ine şo barada bir şunu gurun edýär we näçe şu Türkmenistan şonu etdi. Indiki Türkiýe şonu ýanky gören soň Türkiýanyň Türkmenistana gatnaşygy, Türkmenistana garaşy näme bolur? Ine şu barada biz gurun edýär. Biz şu wagtda TikTok'da da gepleşip barýar. Biz TikTok, ýa-ni YouTube'da gepleşip otursaň TikTok'a geler, eger soruňyz bolsa ýazyp bilersiňiz. Hem TikTok'daky MHM botlaryna ýa-da onu bolýan
arkada zamanın zekiyini değerli adamlarına, aktivistlerine men salam aýdýan. Men sizin soruňyza jogap berin. Häzir şu TikTok'a barysam. Muhammed ağa, indiki videonu görkezeyim men. Yani şu barada Türkmenistan devletleri Türkiye Cumhuriyeti'ni Kıbrıs'ta işgalci olarak tanımladı. Bu siyasi karar Türkiye ve Türkiye vatandaşları tarafından hiç hoş karşılanmadı. Gözler Özbekistan ve Türkmenistan'dan Türkiye'ye çalışmaya gelen birçok insana çevrildi. Bu siyasi olayı yakından takip ediyoruz. Gelişmeleri aktaracağız. Yorum yapmayı ve takip et. Özbekistan ve Türkmenistan devletleri Türkiye Cumhuriyeti'ni Kıbrıs'ta işgalci olarak tanımladı. Bu siyasi karar Türkiye ve Türkiye vatandaşları tarafından hiç hoş karşılanmadı. Gözler Özbekistan ve Türkmenistan'dan Türkiye'ye çalışmaya gelen birçok insana çevrildi. Bu siyasi olayı yakından takip ediyoruz. Gelişmeleri aktaracağız. Yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. ine şu ýaly Türk halkynyň reaksiýasyny görkezdiler ýa-da jurnalistler. Türk Cumhuriyetler. Devlet başçıları aslında ne milletimize ne de devletlerimize xəyanət etmemiştiler. Onlar ilk növbədə xəyanəti özlerine ettiler. Ben belə kısa bir ifade işlədə bilərik ki, onlar öz ayaklarına sıkmıştılar. Bu zamanda bunlar artık özlerinin oturduğu koltuğu artık itirmek kararına gelmiştiler diye bilərik. Çünkü bugün bu adımı atmışlarsa bir anlayış çıxır ki, bunlar en dar momenta büyük milletimizi ve siyasi hedeflerimize arkadan vurabilirler, xəyanət edə bilərlərmiş. Belki de en yüngülü baş verdi ki, biz gələcəkdə nələri doğru və düzgün edə bilərik. Hansı addımlar atmalıyıq, daha ciddi qərarlar verək, düşünək, doğru və düzgün addımlar ataq. Ben hesab edirəm ki, Türkiýanyň jurnalistleri, aktif adamlar, grazmy aktivistler, ýöne adamlar şu ýanky Gurbanyň terdaryny alyp barýan teatraty gaty uly bir alada getirdi. Şular arkamyzdan pyçyk uruldy diýip aýdýar. Şoň üçin biz halk hökmüne, demokratik opozisiýa hökmüne biz hökman reaksiýa berýät we biz Türk halkyny gollap ine şu çykyşymyzy edýät. Indiki video nereden vatandaşlar seyredin. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Tacikistan. Evet. Onun için 5 tane Türk devleti, bir tane de Türkistan'da bulunan diyelim. Çünkü biz Orta Asya'yı kaldırdık artık müfredattan. Orta Asya terimini kullanmıyoruz. Evet. Türkistan terimini kullanıyoruz. Türkistan'daki Tacikistan devleti. Şimdi bu 5 devlet, 4'ü Türkmenistan gözlemci olmak kaydıyla, diğerleri asil olmak kaydıyla Türk Devletler Teşkilatı'nın üyesi. Evet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de Türk Devletler Teşkilatı'nın Gözlemci üyesi. Şimdi bunlar şunu yaptılar. Avrupa Birliği ile bir protokol imzaladılar. Avrupa Birliği ile protokolde Kıbrıs konusunda madde var. Diyor ki biz Birleşmiş Milletler'in kararlarına saygılıyız ve o yönde Avrupa Birliği'nde bu yöndeki politikalarını devam ettiriyoruz. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Kıbrıs'ın temsilcisidir ve federal bir çözümü destekliyoruz. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyoruz. Bunda da söz veriyoruz diyorlar. Şimdi acı tarafı bu. Acı tarafı bu. Görüyorsunuz Kıbrıs aslında hani şimdi Türkiye'de sorsanız ya Türk dış politikasında en temel birinci husus hangi husustur derseniz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs politikasıdır deriz. Evet. Şimdi Suriye'de Kıbrıs politikamızı savunamadık. Gerçekten. Yani çok üzücüdür. Neden? Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı'nı Şara ile görüştüler ve Kıbrıs Cumhuriyeti olarak kabul etti. Ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin bayrağını Kıbrıs Cumhuriyeti olarak koydular. Burada da aynı şekilde Kıbrıs'ın tek temsilcisi şu videoları öýüňe görüpdiler TikTok'ta. Şu ýerde şu jurnalistler, aktivistler, opozisiýon partiýalar, grazan adamlar öz dünýä garaşyny düşündirýärler. Näme Türkmenistan şu ýaly arkamyzdan pyçak urdy. Şu ýaly bize garşy bizim Türk ýa Kipr adaty bizimki näme bize garşy şonu hatap etmen, şu Grek döwletiniňki diýip hatap etdiler diýip ýa gaharly çykyşlar edýärler. Olar bir tarapdan dogry edýär.
Türkmen döwleti olar gowlamaly. Türkmen döwleti o turan birleşik ýermese de şoňa gatnaşyp ýör. Gatnaşyp ýa-ni seyirci hökmünde we şo ýerde maslahatçy hökmünde bir zat agyr ýagdaý bolsa Türkiýe haş edip Türkiýe döwleti kömek edip ýör Türkmenistana. Şoň günü Türkiýeden gelýän harytlaryň esasyna Türkmenistan saklanyp gelýär. Türkiýeden gelýän harytlar Türkmenistanyň ykdysadetine uly rol oýnýar. Oňa garamazdan öz ýa-ni oturun ağzına paltyrýar. Candan serden geçenlerle birlikte yürürüz. Zorluk görünce korkaklık yapanlarla birlikte değil. Biz yolumuzu candan serden geçenlerle birlikte yürürüz. Zorluk görünce korkaklık yapanlarla birlikte değil. Yine şoýal videolar gatköp Muhammed Ağa hersini görköp durmaly. Ýöne şu mesele ýene gaýdyp gelsek, men size bir soraw berjek bolýan bir siýasat çökmüne. Yine şu zat boldy, muny bir ýok diýsem, howa diýsem, yine şoýal zat bolup geçdi. Türkmenistanyň siýasatyna Türkiýe garşy hereketler emele geldi. Indi Türkiýe döwleti näme eder? Yine şoýal hereketler etdi. Türkmenistan şoýal ýagdaýyny gördü. Türkiýe döwleti näme hereketler eder? Näme öz siýasatyny Türkmenistana garşy çalşarmy? Ya Türkmenistana garaýşyny çalşarmy? Näme bolar siziň pikiriňizçe? Murada, bende şu mesele birinciden men Türkmen hökmüne utanç, maňa utanç. Yani dünýäň ýagdaýyny seretädir. Dünýäde Orsiýet men Orslamy gollaýanyp, bütün Ýewropany uruşa çekýärdi. Dünýäň ýüzünde bir topar diktator döwletler hemme kanunları bozup edenettiriklerini edip böyle. İslam devletleri ayak aşağına koyup özleri olara kamandı edip böyle. Baylıklarını zor bilen elinden alvatıyla öz dikme serdarlarını koyup. Şun yanak döwürde o zaman milli devletlerin, milli hasiyetli devletle biridip öz milletlerinin hak hukukunu korumaklık ol esasi bir zatlan biri. Näçe sen birleşip bilsen, näçe sen güýçli bolsaň, erbet niyetli döwletler sana çep teredip bilmeýär. Sen bir topar uruşlaň öwüni alyp bilýär. Bir topar sen näçe güýçlük özüň görkezip bilsen, agdy bir bolup bilsen, bir topar uruşlaň awtomatiski öwüni alyp bilýär. Sebäbi şon ýanak zatly öwüni alyjy häsiýetleri eýelenýär. Türkiýe Kipr on şerefi, on vicdani, on vayenni taraftan esasi bir kartalarının biri. Türkiye 500 yıl beri otada şu ada iyi oluyordu. Şol için Türkiye devleti hükmen maňa reaksiyasını görkezler. Hükmen görkezler. Görkezmese ikinci yanlışı. Öňe bir ýalňyşdy biziň aktivistlerimiz tavşyryp. Şu haramzadalardan pul alyp, bir derek şertnamalaryň esasyny öz uzakly siýasatyna ziyan ýetirdi Türkiýe. Bular şu derejä ýetirdi Türkiýäni äsgermesizlige. Şol üçin Türkiýe hökmen inni öz alyp barýan siýasatyna täzeden teretmeli bolar. Türkiye cemiyetçiliği, Türkmen cemiyetçiligide ya Özbekistan cemiyetçiligide halk eyyem öz sözlerini aydı otuyla maçtap neyemeyerdi. Türkiye'nin içinde Türkmenleri görenli eyyem aytyalı biz sizi iye çıktık. Yurdumuzda işler biz ağamız deydik, doğulmuz deydik. Sizin devletiniz neyem edip böyle deyip utandırıyarlı bizim vatandaşlarımızı. İnni şu tadaki Polisiýala da eşdi otilla şu zatlar, görü otilla. Inni Türkmeni görenine isleme, şu kellesine şu paniyatiye ba, şula bizim İzmir'den bıçak vurdu deyip. Şu bizim hemme Türkmenlerimize utanç. Şu sebepten emmen diyen, oturan yanınızda vatandaşlar Türkiye'de öz pozisiýanyňyzy aýdyň diyen. Şol için häzir Türkiye cemiyetçiliğine maçtatmış problemi galypdy. Mun atrajeniyet hem hükmen Türkiye devletinin siyasetinde de bolar.
ola dımıp oturup bilmerleyin. Sebebi halkın önüne cevap verecek bolsalar, halkın pikirini beyan edecek bolsalar, gözewne tutacak bolsalar, hükmen şunam öz siyasi diplomatik ara gatnaşanına da görkezmeli bolarlar. Görün Doğru. Türkiye devleti öz diplomatını Türkmenistan'ın Covid'den ölenine sesini çıkarmadı. Türkmenistan yalan söyledi, Türkmenistan'ın Covid yoktu. Ölenini gizledi. Şona vaktinde vraç ebni kömek etmedi. Türkiye şona gözünü yemdi. Türkiye neçe min tane Türkiye şoförler Türkmenistan'ın türmelerine bir kanun esasız türmelerine yattı. Durmuşlarından kaldı. Durmuşların bedbaht Türkiye devleti sesini çıkarmadı. Türkiye devleti neçe min tane Türk biznesmenler Türkmenistan'da pullarını yitirdiler. Bir kanunçuluğun esasında. Türkmen devletinin bir kanunçuluğunun esasında. Her yana yüz tutup adalet tasdik bilmediler. Türkiye devleti sesini çıkarmadı. Türkiye devleti bizim aktivistlerimizi şu rejime karşı hareket edenle öz hak hukuklarını talep edip köçe çıkarlarına onları tuttu, onları azar verdi. Hatta şoları bir kanun yolu bilen Türkiye uğrattı. Bir Türkiye devletinin yanlışıdır. Şol için şu meselenin hemmesinin üstünde eline kaydıp gelmeli olarlar. Doğru diyem. Benim goşakladyma ine mening pikirimçe Türk döwletiniň wekilleri bir zada düşünelim. Serdar Gurbanly Berdimuhammedow häzir ine Oğuljan Atabaýewa ataly oğul gyzy Türk döwletine ya başga bir döwlete ne dostlugyny berer, ne de wepalygyny berer, ne de ýanky öz kömegini berer. Bular hemme zat ederler, oýnarlar. Ular aňyrdan gelýän kezzaplar. Gurbanly Berdimuhammedowyň kakasy, çüýrük tohumyň wekili, ol maşenik, kezzap. Türmeler barlap, şöyle ara içip, nemedip ayarlar zorlap gelýän kezzap. Kezzapdan bolun kezzap. Gurbanly Berdimuhammedow. Olam kezzaplyk edip, öz eginleşlerini ýazyp satyp, bastyryp, ýanky Türkmenistan'da insanların pensiýasyny ýatyryn Gurbanly Berdimuhammedow ýazyp teklip berip, büdjedin ýa pullaryny näil azatmaly diýsen, şo teklip berýär. Pensiýerlaryň hemme pensiýasyny aýyrmaly, goý çağırır wagtyny. Bize Türkmeniniň däp destur diýip Niýazow allan adam şol Gurbanly Berdimuhammedow. Niýazow muny basjak bolanyna, ýanwarda ýygnakda şunu tutup basjak bolanyna dekabrda onu öldürüp onuň ýerini alan adam. Şol ýaly kezzap. Kezzapdan olan başga bir kezzap Serdar Berdimuhammedow. Olam bir ýerde işläp öz güýji bilen, haky bilen, ýanky öz jogapkärçiligi bilen galan adamda kakasyň faýatyna kezzaplyk edip, uğurluk edip gelip ýokary galan adam kakasy tarapyndan kreslany garawullamagyna çağırılan adam. Inni ol kezzap bolýar. Üçüncü kezzap Gurbanly kezzapyň gyzy. Olam fondda, ýani adamlar kömek etmeli fondda makinasiýalar oýurdan pul ogurýarlar. Bolmasa ine biz köçeri öküzýär, biz garyp adamyň ýagdaýlaryny öküzýär, biz köp zatlary öküzýär. Näçe şu fonddan şolara kömek edilen o. Ne şu zatlara Türk hökümeti ünit vermeli. Şul kezzaplar Türkmenistan'da basyp aldy. Türkmenistan döwleti yok. Türkmenistan döwleti diňe kezzaplar on baýlygyny ogurlap ýatyrlar. Olar şu pulo fenem tatar Erdogan, sen hökümetinden tatar, Türk halkyndan tatar, Türkmen halkyny tatyp ýörler. Putin'in itleri bular. Gerek bolsa eger siz pul berseňiz sizin itleriniz bolýar şular. Ne şu ýaly şunu etmeli. Şoň üçin Türkmenistan döwleti ýok. Eger siz Türkmenistan bilen işleşik bolsaňyz, Türkmenistan halky bilen, Türkmen halky bilen işleşmeli. Türkmenistan'a, Türkmen halkyna may bermeli. Şol öz prezident saýlap, ol durnukly, dostlukly sizin bilen ötüş ýa siýasatyny alyp barar ýaly. Ne şu zatlar siz etmeseňiz, siz ýöne Allah üstüňizden gülüp, sizi ýa masara edip, arkaňyzdan bıçak urup, pulunuzu alıp, yine de Allah şu maşenikler, şular kezzaplar eder dururlar. Ne şunu ýatlatjak bolýar. Burada men birden koşayın, ruhsat berdi. Aydın. Bir geň zat näme? Türkmenistan boýunça haýır sawabat
fondunun başlığına 100 tutanaklı Amerika'da bizim aktivistimiz var Talip. Pul yığınap dağıtıp garip kasar hükümet etýärler. Şoňa näçe etse köp ýutýarlar ta o haramzadalara ýutmagy. Ola da döwletin pulunu ogurlyk etmek, hayır tawabet diýip tölenýän pulu ogurlyk etýärler. Bizinki Amerika'da bir aktivistimiz Talip pul yığınap müňlerçe adama Türkmenistana hükümet etdi. Videolarını seyredin yerine 15 bin 20 bin adam seyretýär iýdarlaýarlar şonu. Onu iýdarlayan yok. O etken kömürle niçin haber yok. Halk bunu tanıyanlar. Gör şol çiğnem bunu getirip parlamentin başlığı. Oyacak kolyarlı haramda adani. O El Arabiye gidip interview veren kişi oldu. El Arabiye nirede? Türkmen Hayır Sohbet Fondu'nun başlığı nirede? Türkmenistan içinde işlemeli adam, Türkmen halkına kömek etmeli adam, yürüyüp hem kurumlardan pul yığınap, şu pulları Türkmen halkına kömekler etmeli adam, başka devletlere gidip siyaset yönetip başlıyor. Demek bunu tayarlap, bunu bütün dünya belli edecek olup tayarlap diyor. Yine şu sebeple biz ayıp geliyor, Türkmenistan devleti yok, parlamentam yok, Dışişleri Ministrliği yok, o yönü gulçuluktaki ministerler, vaktlayınca. Şu gün batılmalı olsa da batılık gidiliyor. O adaletli, adaletsiz, onu hiç kimse yerden o. Adaletsiz batılık gidiyor, adaletsiz işten ayrılıyor. Ya da tutulup işten ayrılıyor. Ya da şunu korrupsiya ettirip işten ayrılıyorlar. Aygara olun kulçulukta. Kezzap kulçuluğunda. Men diyecek olan adım Muhammed Ağa, Türk hükümeti şu zatlara ünit vermeli ve öz siyasetini karikatürovka etmeli. Eğer de Turan Birleşigini kuracak olan olsa, eğer de Türkmenistan'ı Türk devleti ýaly bu partner hökmüne fundament Merkez Aziýanyň fundament hökmüne görjek bolan bolsa ol demokratik opozisiýa halk bilen işlemeli. Başga ýol ýok. Bu kezaplar şu näme Murad ağa? Gözde birinji Türk devleti Türkiýedäki bizim watandaşlarymyzy dokumentalny, kanuny esasynda işlemäge şert etmeli. Birinci etmeli zady şol. Şol Türkmen halkyny Türkmenistanlylar golladygy. Birinci etmeli zady. Şola kanun esasynda beýlekler bilen deň derejede işläp berýän şert etmeli. İkinciden bizim aktivistlerimiz gollamaly. Üçüncüden iyi veren aktivistlerini izin almalı. Ya da olar türmette saklama, türmelerde saklatmalı ya da çıkartmalı. Hükmen şol işleri etmeli. Ondan Türkmen opozisiyası bilen gepleşige geçmeli. Hükmen etmeli şunu. Hükmen. Şunun hemmesi näme şertler etýär. Türkmen devletin dolandırıp oturanlar da oylanşar yani. Ola da bilir yani. Ey Türkiye devleti akmakta. Ola bilen oyun edip bolmaya. Ola da ondan kanunçılığa yüz tutarlar. Ola da ayaklarını oylanşıp ederler. Şunu etmese Türkiye yanlış ya. Şu zatlar hükmen iyili giderli Türkiye devleti etmeli. Muhammed Ağa, en merkezi Türkmenistan'ın vekilleri, yani Türkmenistan'ın grajdanları Türkiye'de bozsunluk dilese şolunu vermeli. Hükmen. Türkmen hükümene görkezmeli. Ha, siz bizim karşımıza gidiyorsunuz, biz sizin halkını kovarlar. Yok, karşıda o etmeli zadi. Dünya derecesinde borcu şol Türkiye devletinin. Ama şunun için men bizim halkımıza bilinýän, Türkiye'de yaşayan ya Türkmenistan'ın içinde yaşayan hemmäňe Türk döwletini, Türk halkyny gollaň. Biz Türkiýanyň Kipr adatyny Türkiýe diýip hasap edýär ve biz Türkiýe halkyny her wagtdan gollaýar diýip çykşadyk. Biz hükman Türkiýe halkyny gollamaly, bize iň ýakyn halk ortar däller. Bize iň ýakyn halk Türkdür. Türk bilen biz her wagt ýa-ki aragatnaşyk tapar, aragatnaşyk gowuluşdyryp biler. Bizim dert desturumuz deňelýär, bizim pikirimiz deňelýär, bizim köp zadymyz deňelýär. Ünseren bolsaňyz soňky 15 ýyllykda Türk hökümeti, Türk döwleti bizim grajdanlarymyza ummasyz kömek etdi. Ananyň Türk hökümeti, Türk döwleti bizim grajdanlarymyza şeýle kömek etdi. Türkmen hökümeti, Türkmen döwleti şolaya kömek edilmedi. Hemme Türkmenistan'da soňky 10-15 ýylda gurulan jaýlar, Türkmenistanyň içindeki adamların yaşayışı, Türkmenistan'ın 10-15 yılın içinde polis, MHM, hemme talamançılığın alyan pulları
Türk'ten gelýändir. Şoň üçin biz Türk hökümetine minnetdarlyk bildirýär, türkmen halkyny gollap şurýaly iş mümkinçilik berýäniň üçin we türkmen grajdanlaryny hawa olar nelegal köp yerlerde bir kanunçylyk edýär, şonu da sypaçylyk edip goýberýänigde köp sag bolun. Olar mecbur bolýar şu zatlary girmäne täýär, legal tarapyndan işläp bolman soň şu tarafa gitmeli bolýar. Her wagt legal tarapy bolmasa, derhal kriminal tarapyna geçýändir. Oňa da türkmen halkyny näkärder, türkmen hökümetini ogurlan, basyp alan atal ogly näkär. Bular Gurbanly Etýärler Berdimuhammedow näme diýär? Türkmen grajdanlara pasport berdirmedi ýaly, şolar uzatmady ýaly pasportlaryny, şolar ýa-ni Türkiýanyň içinde her bir künjeginde haksyz bolar ýaly hereketler edýärler. Sizem şoňa inanyp, ýa-ni türkmen halkyna garşy görüşmeli bolýar. Ine Türkiýanyň içinde de bidiňçilikler köp. Türkmenistan grajdanlara garşy bidiňçilik köp. Ýöne umumallyk görseň, Türk halkynyň türkmen halkyna eden kömegi ummasyz. Şoň üçin biz minnetdarlyk bildirýär we geljekde Türk doganlarymyz bilen bile el tutuşup, bile berk bolup, bütün dünýäde öz haklarymyzy gorar diýip arzu edýär. Muhammed aga, indiki video seyredelim. Ine şu temany tamamlaýalyň. Şoň üçin ine Türk milleti, Türk halky çykyş edip aýdýar, gün aýdýar. Näme türkmen halky biziň arkamyza bıçak urdy diýip. Türkmenistanyň içinde de türkmen halky TikToklar yapmaly. Biz Türk hökümetini goldurýar, biz Türk doganlarymyzy goldurýar diýip ýa-ni videolar yapın. Onun için türkmen hökümeti size alýan bolsa, ýa size azar berýän bolsa, bize aýdyň, biz hökümet suratda Türk döwletine aýdar we Türk döwleti ýagny şolara batyşlar eder. Indi Haýry Hasabat fondunyň wekili boýunça şu kunna hakykatdan hem halkyň içinden dören, halka kömek edýän Haýry Hasabat fondunyň ýol başçysy we hakyky işgary Talip we onuň topary. Şular soňky 2 ýylda biziň halkymyza eden kömeginiň möçberi bütün Gurbanyň milliardlap alýan pullary manatda, milyonlap alýan dollarda pullarynyň gelýän pullarynyň türkmen halkyna beren pullarynyň möçberinden hasyly. Haýry Hasabat fondunyň pulundan Gurbanyň öz sadakalaryny edýär. Ejetiniň, kakatynyň, ýa-ni doganyň özüniň sadakalaryny geçirýär. Halkyň puluny, men her wagt aýdýan, halkyň puluny edýär. Bir köpük şuňa çykar diýsem çykarmaz. Ýalňa bir gaty ýazdy, ýa-ni kommentariýa. Bir arab at çapşykda 10 milyon dolar goýupdyr bolýan. Şonu men aljak diýip, ýa-ni ata minip neme edip atdan ýykylyp maskara bolup şu 10 milyon dolar aldy. Ine şurýa tezde 1 milyon dolar şuňa bersen, bir biznesmen gelip 1 milyon dolar berjek menden duş diýse, duşaram. Men aýagyma ýykylyp, aýagyma uşa diýse, uşaram şol. Ine Türkmenistanyň milli lideri. Türkmen halkyndan taýlanmadyk. Türkmen halkyny ýigrenýän, türkmen halkyna karşı giýje uny görüşýän Gurbany Berdimuhammedow. Türkmen halkyna kazyollar, türkmen halkyna söýüp gelýän, türkmen musulmanlara siz teröristler, siz hemmäňiz Wahhabit diýen adam, türkmen halkynyň musulmanlaryna egerde bir takdalyny ötürse, derrew ters alyň diýip komanda berýän, ýa görkezme berýän MHM'lara Gurbany Hacı Berdimuhammedow. Ine şunu bilip goýun. Özem türkmen halkynyň milli lideri. Bu kimin milli lideri? Bu milli lider mi ýa milli başga bir zat? Ýazın kommentariýada öz pikirlerini. Ine tema geçelim Muhammed aga, ine dünýäde bir diktator bar. Iň bir belli. Şunu ýa-ni ýokary derejä galdyryp, şunu bütün dünýä tanýar. Şunu tanamaýan ýok. Özem şolardan belli boldy. Ine şu hakda men häzir materiallar öwrenip başladym. Käbir diýen zatlar ýalňyş şu hakda. Ýöne käbir diýen zatlaryň dogry. Ne gelin seyredelim. Ine Demokrat Koreýanyň diktatory evet. Open the door, you got
Gördüňizmi ýaňja halkyň içinden çykdy. Halk bilen suratı düşýär. Gördüňizmi? Ýaňja da boyun egip halka boyun egilýär. Şul adam halk bilen gürleşýär, surata düşýär. Halka bir zat bolsa şul eşigini gidip katastrofa bolsa uly ağaçlary götürüp remontyna kömekleşýär. Ýygnakda oturup ýek özü däl, gatdyryna riýadyna beýleki egilneşler oturup aglyýar halkyň aladalaryna. Şol ýaly halk bilen muny hemme döwletler ýygyna ýöne halky şunu owşajak şunu nimetjek ýüregindäki mähirligi söwgüsini bildirjek bolup şunu bujaklajak bolup ölýär diýsene. Hawa şunuň mümkin bir böyle gorkudylýandyr. Ýöne beýlik böyle hakykatdan şunu söýýär. Muhammed ağa. Hakykatdan çäreleri biginip gelýärler. Hakykatdan. Inneki video seyredelim. Peki Muhammed ağa öz eginleşleri bilen salamlaşýar. Elber, salamu aleykum diýär. Ünsörüm. Men ýalňyşdym. Başga bir döwlete gidip şo ýerdäki ministrler bilen salamlaşýar. Her türlü bilen. Görýärmi çağlar okşýar, çağını görýär. Aýdan ok gurban diýýärdi. Ey oň tilletini näme çyzyk bar, getirmeň o men ýalyna odan däl çağlar getirmeň diýen o. Görýär, barýar. Kim ma bolsa gaşalýar, hormat goýýar. Muňa bütün dünýä diktator diýýär. Lütfen. Sizin aýtjak bolýaryňyz bir diktatorlardan hem beter hapa binamyzrak diýen monýalyk diktatorlardan. Bu korkya. Diýerim, öýdur, eginleşler bilen dur bir ýatda Muhammed ağa hiç kim arkada şöhrat ya neme şöhrat dip bıyıran ok ýöne gaşalýar. Lütfen. Ya bu hakyky bir uly partiýanyň wekili. Inniki video edelim Muhammed ağa. Bir zavoda fabrika gelýär. Ya anlatallatlar vardır, gördünmi? Vayenler ýörýär, bile ýörýär. Öz aýratyn ýören o. Lütfen ýanyna gepleşýär, zat edýär. Olar gördünmi Muhammed ağa? Olar durup ýazan ok, ya gözüne seyreden ok, ya şun gözüne seyretmek gadagan ya däl. Öden bu bütün dünya diktator. Lütfen. Ýanyna da adamlar oturuyor ýek özde. Ine şuraya suratlan gurbanlyda. Görýärmi? Sallat, ofitserler ýanyna serkirdeler. Bam şuraya serdaryň ýa gurbanlyň suraty. Görmersiňiz? Şoň üçin şu adamlar hak şular gorlýar, diktator bolsa da.
Ne dedin? İşlerler, yönüke işlerler. Ne dedim? Şuraya surat gördün mü dedim Muhammed ağa. Halkın edil ortasına ahran adam yok, adam yok. Halk bunu kucaklap diyor. Bunlar deňeşdiretim Bunun diktatör, bunun bir hapse karandadı. bu torun haramada yönü şonda da tayı halka yok. nekirleri var, halka bir eden zatları var. Şonun halk görýär bunu. Yine şu video derdim Muhammed ağa şunun bir ütköşk video. Şu Xitayın yani diktatörü. Yine yanında eginleşleri var. Muhammed ağa yeközü bir halcıkta yören ok beýliklem 10 metr 20 metr daşynda däl. Yine bile aýlanya bazar aýlanya. Bolmasa bütün dünya Amerika döwleti ýa bütün dünya ýa-ki alyp barýan ekonomikasy bütün dünyada birinci yerlerde dur häzir. Gurulýanyna bir durnukly bir tiýatratçyň gurulmy da ýa-ki sesini ütködüp aýdym ýaly wow diýip gurulýan ok bir normal gurulýan, normal pikirler aýdýar. Ine institutda çykyş edýär. 孩子的抚养教育，年轻人的就业处理。 Hiç kim gıyıran ok çöğürde. Yani sinzipine çok rahat diýip gıyıran yok. Normal. Ya bir partiýaň vekili, bir hakykatdan hem yani Tayland hiçlip alınan adam. Yine masalan içinde oturup guruluşýar. 是家事，也是国事。 Yine bir yerin öýüne var ya, haldyýyň gör ya. Yine ýanyna adamlar var. Yani özü bir halçy ýazylyp, gyzylyň halçy ýazylyp, ol yani nemede Kanda festival geçen hal ya gyzyl hal ýazylyp ýürep olaýanlar ýok, bir oýunlar ýok. Hakyky ýolbaş, hakyky gelýär, halkyň ýagdaýyny biljek bolup. 那台风沙上是一个好地方，风景很幸福的一段啊。你看这场是，我们的目标很宏伟， Yine dedim, 也很 ýanyna ýönü koy adamlar ýürýär. 归根到底就是让老百姓 Eginleşleri, 更好的日子。大家好好看啊！中国是现代化，民生，老百姓的事情是最重要的事情。 baran ýerine de ýa-ki ekrançylar barsa, ýa-ki daýhanyň ýanyna barsa hal ýazyp, çäler edip de ýöne koy baryp guruluşýar, maslahatlar berýär, gidýär. 什么呀？身体健康，阖家幸福。 Hakykydan ýa-mu? Hakyky formy soýýar. Bolmasa olan bir diktatoryň biri, Muhammed ağa. Men bunu öw aýdamok, men deňişdirjek bolýan. Şular dünýäň kezzaplar, dünýäň diktatorlary biziň demokratik döwletiň ýa-ki prezidenti bilen deňişdirjek bolýan. Ine dedim. Inni ýa-ki Oğuljahan Atabaýewa Terdadan meter telewizionyna görkezilip, ýa-ki muny hem ýere gidýän ýerine prezident ýaly seredilip garşy alynıp, ýa-ki şuňa hormat goýulýar. Bolmasa şuň haky ýok. Samolyot bilen gitýär. Hawa samolyot bilen gatýar. Muhammed ağa seyret. Seyret. Wow. Gördüňmi? Terdar gelende ýa gurbanlarna şey edilýär. Şunam ýa-ki şu batkança goýjak bolýanlar, şu ýa-ki bir ýere Taýlandda hemmeler gözüne men ýalňyşmasam Manaka ýa näme gelýär? Manaka gelýär. Gepleşikler geçýär Muhammed ağa, daşlar. Bu kim bular ýa? Hayır Hatawadyň ornundadyr. Kim bu? Ýa prezidentin ornuny aldymy ýa daşa işler ministrmi? Kim bu? Näme düşünüjek? Daşa işler ministr baka
şolay al gidip daşırıp da gepleşikler geçiriyor. Bana düşündüren döwlet Türkmenistan döwleti var mı ya? Bir maşgalan döwleti Yo, var. Murad ağa, şu samolyotı etdiyen edilyen rasgodi, şon pulunu Türkmenistan'da bir togor münglerçe betbaqta adama iýmäge içmäge bir aylyk gady bolýar. Bir gedek gideni. Hakiki. O näýle Hayır Tagabat'ın prezidenti lişni samolyot bilen gitmen. Bilýän näçe rasgodi var. Doğru diýen. Ödem diňe şuň üçin şunu tutup basmaly. Näme üçin? Şuň korrupsiýa diýilýär. O Hökümetin korrupsiýa. ýa-ki pulny, Halkyň pulu bilen eýlekmek. hayır hatabat edýärler. Şoň üçin bular hayır hatabat, hökümet, döwlet, wezipе, şo burada bularyň kuşol. Ýa öz öýüniň içindäki, maşgalatyň içindäki ýa-ki ol предприниматель ýaly hereket edýärler bular. Öz döwleti ýaly. Buraya bolmada han döwlet. Näme üçin prokuror böküp çykan ok? Siz näme etatyna Türkmenistanyň samolyotyny alyp gitdiňiz? O samolyot hökümet büdjetiniň etatyna. Siz hökümetde işleň yok. Siz bir hayır hatabatyň ýa-ki nimeti, vekili, döwlete degişli ýeriniz yok. Näme işleýäňiz Türkmenistanyň kim şuna samolyot berdi? Tutsak etmeli, tutsak etmeli. Näme rasgodi var gidip gelmek üçin. Rasgodi näme üçin goýmadyňyz? Bolýa öz pulunu goýup ýa hayır hatabatyň pulunu goýup şo samolyot alınmasa düşündük bolýady. Ýöne o rasgodlar bizim hatamyda. Inanyň hormatly vatandaşlar, bizim hatamyda şular bir kançylyk edip dünýäni ýa-ki hedret getýär. Bizden ruhsat almaly şu hayır hatabatyň vekili, bizden ruhsat almaly. Şo samolyot bizden alyp bolýarmy, alyp bolmaýarmy? Halkdan ruhsat almak, halkyň pulu ol. Gurwanyň pulu ýokdur döwletde, gurwanyň bir kostyum balaklydyr, başga zady ýokdur. Minip duran maşyny, samolyoty, şoň rasgodlar döwletiň rasgodlary, bizim tebiq baýlykdan gelen pulun rasgodlary ol. Bizim pullarymyz. Doğru düşünün. Ol wagtlaýynça taýlanan adam erti gitmeli ol. Erti öläýse, şu çepekçiler aýan erti gurwanyň öläýse, arkadaň şöhret diýip gıýgyrarsyňyzmy? Ya Muhammed Öjär şöhret diýip gıýgyrarsyňyzmy? Kime gıýgyrarsyňyz? Han arkadaňyz. Watana şöhretdiň, watan ölmeýär. Her wagt watan durýar, bütün ömürlük durýar. Watana şöhret, Türkmenistanyň şöhretdiň. Arkadaň şöhret. Arkadaň da öldü de erti ýugnut. Onu näme etjek? Onu kimdik diýilse? Bir topar ýarlaklar görüngden bir utunuzyň nelýär? Türkmeniniň utunuzyň nelýär? Üçin ine şu arkadan derdar, arkadan şöhret aýdymlygyny näçek bolýar? Ine häzir biz şulary çalşat basar. Aýdymçylar näme etmeli? Olurum ýa-ni çäri çökmünni türme etmeli. Bilýärmi şonu? Şu aýdan ýarlaklar, aýdym ýarlaklar şu propagandadan esasy bölüň tutýanlar. Olurum cinayete çekilmeli. Bilýärmi şonu? Näme üçin zalim bolýar? Zalim bollap zulüm edýär. Zulüme ýol berýär sizden. Itelýär şonu. Bilýärmi şonu? Şonu atçot berýärmi? Gördün mü Muhammed ağa delegatsiýasy? Kliwa medibem bunu ýaýra diýerler. Serdar derdi Muhammed utanmaly. Şuň roluny häzir dogon edip ýör. Gurban ol diýipdir. Sen internetde aşak goýan, açyk aýtan işden aýryan seni gümmol gyýdym goýjak ýerine diýip aýdýar gönü. İnternet açyk aýtan. Ola internet aşak goýan. Bu Agdybirliň başynda, Agdybirlik bom ýaňjy gurrun berdik, arkadan Serdar ö dogonyň arkasyna bıçak nähili uranly. Onlaryň Agdybirligi bir topar bir owdan sözleri alyp utanman, yalan sözler aýdymlar aýdýar. Allah bilen gurbanyň degişler ýok. Gün aýdýar. Öz eginleşleriň ýanyna aýdýan sözlerini ýene-de aýdýan. Allah, Huda ýok, inanmaň, wagtyňyzy ýetirmeň, kep çekin.
Öllüňdir. Mene soňuny çildi kep çekçek diýip gezipýär. Hajar kadağınız ine şeyle diye. Ne hemme arkadan zamanın aktivistlerine aýdýan. Telegram botlar, YouTube botlar ve TikTok botlar, emheme işgärleri. Sizin aňaryňyzda hakikat yok. Sizin aňaryňyzda zalymçylyk, korrupsiýa, kezzapçylyk. Öwüp aýdymlar aýdýan, ýa-ni bir kezzaby öwüp aýdymlar aýdýan zat edýän. Eýeti kezzabyny tutup biz bassak, sizin beýik arkada Allah tarapyndan bilinen arkadan biz tutup bassak bolýar. Onda ne edersiniz? Beýik arkadaňyz jenaýetçi, biz şonu jenaýety hakykaty, adalatly ýerine ýetirip şonu bassak näme edersiniz? Şonu aýdyň. Aýdymlaryňy ýygyma adyňa ýutuşakmy, näme etjek? Hemme şu dünýäde odan türler garaşdy beýik watan, Allah, ýa-ni dogunluk, dostluk, arkadamız, şu türler jemläp bir aýdymyza aýdyp ýörün. Lideri. Indi Türkmenistan Halk Matematygynyň başlygy. Indi etraty Türkmenistanyň kezzawy näme işler? Gelin seyredelim. Türkmenistan Halk Matematygynyň başlygy Gahrman arkadagymyz Gurbanly Berdim Komediyady adyndaky onlarlyň Gahrmançylyk etmedik, gahrman arkada. metal şagalary himayet bermek boýunça Hayır Sahabat Kadın'ın arkada şeherinde ýerleşen ştat kwartiratına geldi. Bir yerde Gahrman arkadagymyz Kadınanyň vice-prezidentleri Mehmet Gaşady. Ine Ünfer Muhammed ağa, Arkadagymyz seyret. Öz gyýyny reklam edýär. Ünfer. Ahal vilayatyň hekimi, Ahal vilayatyň vice-premier, ýa kontrol edýäni, şolar şurýaly ýürüdün ok. Hep gyýdynyň ýürüýüşini, döwüşini açyp berýär. Kagatyň ýanynda. Sen aýdarsan, boldur Murad ağa, bu kagatyň ýanynda ýörer. Elbetde kagatyň ýanynda öýüne ýörerler. Ýöne hökümetde, döwlet tarapyndan propaganda edilýän ýerde bu sokulmaly. Bolupdyr da bir Haýrhat Abadyň vice-prezidenti. Öz ýerine oturdun, öz işini etsin boldy. Halka kömek etsin. Hökman şuň işini talip etmeli. Şulum halka bermeli işini etmeli. Halkyň muny borçly işini etmeli. Gurbanly Berdim Komediyady adyndaky onlarlyň metal şagalary himayet bermek boýunça Hayır Sahabat Kadınanyň idara binasynda Kadınanyň bijeş işleri boýunça vice-prezidenti Atabaýewaň hemde Kadınanyň vice-prezidenti Bagarowyň gatnaşmagyna iş maslahaty geçirdi. Onuň başynda Muňa dedim. Görýärmi? Ýüzü göçüş kezaplykdan. Kadın tarapyndan aldyp bolýan iş. Ine ýalňyza biz gördük Muhammed ağa, dünýädäki bütün döwletleriň tarapyndan, Prowazashitkiň tarapyndan, bütün adamlar tarapyndan ulu diktatorlar. Şolaram halkyna mähirli. Şolaram halkyna birda etjek bolup, ýa-ni taryhda rol galdyrjak bolup her zat edýärler. Şolaram halkyň içinde edýärler. Şol ataly ogul gyýry halkyň ýanyna barmana bolýarlar. Gurban boly halkyň içinden suratyny gördüňiz bir gerekdir. Meni Gurbanly Berdim Muhammedowa ýüzlenýän. Derrew surat edin. Derrew biziň çykyşymyzy dinläp, derrew surat edin, bolmasa biz bütün dünýäde maksat edersik. Halkyň içine ýep surat edin. Bolmasa biz ýöne tankit edip bütün dünýä görkezeriz. Serdar Berdim Muhammedow, sizem kakyň aýdanyňdan çykyň da gorkmaň, halk sizi öldürmez. Gatyr etse vurur. Gidip halkyň içine ýep surat çekdiň. Video aldyň. Halk sizi golýar diýip. Bir dünýä düşündirjek bolun, bolmasa özüňiz propagandaňyzdan gelip ýörsiňiz, halka başga realistde ýaşaýar. Siz başga realistde ýaşaýaňyz. Bütün dünýäde başga realistde tesir edýär. Maskarçylyk. Muny näme diýjek Muhammed ağa? Ine şolaryň ine diktatorlar diýen o arkadagymyz şul, arkadagy ferdarymyz diýerler. Hatda diktatorlar hem şeyden o. Hatda diktatorlar hem halkyna mähirli bolup, halk bilen gezip zat edýärler. Bular halkdan gorkup, ýa-ni pul ogurlap ýören kezzaplar. Abyşny kezzaplar. Muny näme diýjek? Muňa söz ýok aýtmaly. Ýöne men şular utanmany Hayır Sahabat fonduny milyonluk dollar jaý urýarlar, samolyot bilen eýlek gitýärler. Öz halky kömek etmeli. Indi pretmedi şu da şu fond pul ýygnaýarlar ondan bundan kömek etmeliler buraya.
Ola da pul tapmani dermanına pul tapmani öleyen adamlar var Türkmenistan'ın içinde ve Türkiye'de dolu. İnternete gir dolu bize kömek edin diye. Ya yolla şeyle. Hiç hayatına kömek etmeyeni bula evlerine cay vuruyorlar. Ofis ediliyorlar. Eylek beylek gitmek için Türkmen devletinin bağlığından hayırlanıyorlar. Pulunu sarf ediyorlar. İnni şuna derek Krasni Kresen mara Türkmenistan'ın içinde. Kızıl Yarmay Cemiyeten mara. Ola da boş. Olma pulları yok. Hiç satları yok. Bundan kaldı. Her şey haramdadılan edip böyle. Şundan din mali. Bunlar halkın biliyor hem mekşen biliyor. Şol için bir yol vatandaşlı öz belandan deyince olsam öz durmuşun düzeltecek olsam şu haramdadılardan din mali. Doğru yani. Muhammed ağa, yine bir temana ayıp geçecek oluyor. Bir de yani 1 saat 20 minut. Gıyık ayıp geçeli yine Müferin şuloğunun Ruslan Aysin ol Tatarstan'ın politolog. Ödem yaman gowy efirler barya men şunun bir efir etdim. Yine şuloğunun ve yanına Muhaddin bulan bir bizim dostumuz tercih opozisiyasyonun yani 4 tane opozisyon hareketlerinin yol açtı. Muhaddin bunun OBS'de duşup bir topar yerlerde duşup Paris'te senatta duşup köp yani katnaşıklar ettik. Şu tercih opozisiyasyonun vekilleri Rahman Aliyev Rahmani neme verdiler. İmam Ali Rahmanovi gaz suda verdiler. 4 yıl üstünde işlep hem maglumatları yığınap 60 olay yani cinayet işlerini gozgap pravazişitler bilen İmam Ali Rahmanovi yani gaz suda verdiler. Bu bir ulu mesele, bu bir ulu yemiş tercih opozisiyası için yine şurada da interview veren nehir şulatlar ettim deyip gelin açık bir parça dinleyin şu videosunu ve ondan şunun üstüne bir gülüm edelim. Так, ассаламу алейкум, добрый вечер, дорогие друзья. С вами сегодня я, Руслан Айзен. Просим прощения за небольшую техническую задержку. Такое бывает. И сегодня у нас в гостях наш уважаемый друг, близкий Мухиддин Кабири, лидер таджикской оппозиции, председатель партии Исламского возрождения Таджикистана. Мухиддин Аке, ассаламу алейкум. Алейкум салам, Руслан, и салам всем нашим зрителям, слушателям. Скажите, пожалуйста, ну вот я видел и ваше сообщение о том, что вы подготовили документы, которые должны лечь на стол в администрацию гаагского правосудия для того, чтобы привлечь диктатора Имама Али Рахмона к международному суду, как это было сделано в отношении Путина, Нетаньяху и прочего такого рода диктаторов. Grâce à la technologie révolutionnaire du zoom intelligent. Ces lunettes sont les lunettes de lecture dont les dirigeants d'entreprise ne peuvent plus se... Да, Руслан, на прошлой неделе, если быть точнее, 10 апреля, мы наконец-то подали официальную жалобу, а эта жалоба, она готовилась почти 4 года. Мы над этим документом работали давно. Но поскольку работа очень деликатная и не любит шума и сенсации, тем более в периоде подготовки, когда очень много заинтересованных сторон, которые могут помешать ходу подготовки этих материалов, потому что международная практика знает много таких случаев, когда на этапе подготовки таких международных дел свидетели запугивают, адвокаты убивают, и потом не хватает доказательной базы. А международное правосудие, тем более
Международный уголовный суд Гаагский очень нейтральный, независимый, очень в таких вопросах очень основательно подходит к этим вопросам. Даже когда они знают, чувствуют, что жалоба, она справедливая, но скажут, что нет доказательной базы. И поэтому надо быть тут очень осторожным. Поэтому наша команда изначально выбрала такую тактику, что максимальная тишина и в то же время максимальная доказательная база. Мы собрали более 100 кейсов. Из них выбрали 60 кейсов, наиболее доказуемых. Это наши адвокаты посмотрели, у которых есть международный опыт. Они подготовили много других международных дел. И в конечном итоге они сказали, что сейчас мы можем уже подать официальную жалобу, потому что есть необходимая доказательная база, есть аудио, видео, материалы. И мы решили подать именно сейчас, потому что международная обстановка, она идет в сторону отступления международного права и усиления диктатур по всему свету. И преобладает сейчас риторика близкая к Трампу, к Путину. Muhammed ağa, doğal berip durmaly ýöne gysgaça maglumatyny aýdaly. Ine şul Ruslan Aysin bul Tatarstanyň Türk Turan döwletlerini gollap köp çykyşlar edýär we siýasat alyp barýar. Oň daşyndan ine Merkezi Aziýa, Kafka döwletleri bar Türk döwletlerini siýasatçylar bilen bir topar interwýular alýar. Ine menim buluşdurmam bilen onuň efirinde. Neşöde ýanky Muhammedinden sonra berýär, siz näil gaz suwda näil berdiňiz, näil kynçylyklar gördüňiz. Şöyle Muhammedin diýär 4 ýyl bolan bir işe üstünde biz bir topar keýslerimiz bardy. Keýs diýmek dosye. Dosye diýmek bir sebäp. Şu sebäbiň argumentlary, şu sebäbiň ýanky dokazatçylary, şu sebäp kanun bozulanlygynyň ýanky hemme şahyatnamalary ne şol jemlep 60 tane suwtnamalar 60 tane keýs etdik we şu keýsiň ýanky ýuristler barladylar, prowazaçyny barladylar da inni siz dokumentlaryny berseňiz bolýar. Utuşo ýanky uly bir şansymyz bar diýip aýtdylar. Ine şu sebäplen biz şunu berdik diýip aýdýar. Şu işler biz imsim geçirdik, reklam etmän sebäbi. Eger diktator bilse derru bizi öldürip bilýär, ýa-da nimet bilýär diýip. Ona aýdanok ýöne elbetde şu aýdýan pikiriniň arkasynda şu sözler bar. Ne şu interwýuny siz Ruslan Aysynyň kanalyna girip bilersiňiz. Ne şu ýerde screenshot bar, ünsüň. Pardon, şu ýerde QR kod bar, QR kod basyp häzir men size görkezýän, başgaça görkezýän. Ine QR kod bar, şu QR koda bassaňyz siz kanalyna girip bilýäňiz, bolmasa şu kanal Paýstini şu kanaly gidip bilýäňiz, şu ýerden şu interwýuny görüp bilýäňiz. У меня есть достаточно много информации, что... Ine haçan siz diýäňiz Gurban ýyny näme bermeli, gaga bermeli diýiňiz. Görün şonuň interwýusyny, ine şu proseduralary düşündirýär we düşünjäňiz bolar, näme bermeli. Biz bilýär. Ýöne bize güýç gerek, bize kömek gerek, bize pul ýagdaý kömek gerek. Adwokatlar tölemene, bize keýsler gerek adamlardan. Suwtnamalar gerek, bize dogry gerek maglumatlar. Bir adam öz suwtnamalaryny, öz haklaryny bodrunlygyny suwtnamalary goýanyna gorkmalýar. Onu imsim etmeli, gizlin etmeli. Biz haçanla şonu suwda beren soň size projektor gönüp durýar, sizi hiç kim ellemez, sizden gorkarlar. Sizi ellemän gorkarlar sebäbi Gaagada sizin işiniz seredilýär. Gurban uly her zat eder, sizin bilen görüşjek bor, pul berjek bor. Dasyany ýygyna alar ýaly. Şantaj etjek bor, gorkujak bor ýöne dursaňyz, sizi bütün dünýä gurmaly bolar. Nakansa. Ine şu ýaly ýene bir video köjek bolýan Muhammed ağa. Şu hakyny aýdaýyn Murad ağa. Murad ağa, şurada bir näçe zat bar bellemeli. Birinciden uly üstünlük. Şu atlam täze döwürde bir şoňa meňdeş zat ýok.
Sebebi bir yurdun prezidentini Gagskı suda berip, sudam şonu kabul etye. Şonu element pristüpleniye ba, adamdan karşısına cinayet edilen faktla ba, şol çiğnem sud şonu kabul etye. Önkü bolan demelerde köplenç bir devlet izinlidir Gagskı suda berye. Bu tadı olsa, halk, partiya, dokumentleri yığınıp Gagskı suda berip, hemme prosedurasını geçip, şu elementlerin tuğutnaması bilen kabul edip hava şimdi seyretmeye allık deyip yani cinayet işi fakt bolon için İmam Rahmanov'un karşısında kaldırılıyor. Şu prosesin kabul bolmağı ulu üstünlük, ulu teadelik bizim hemmemizde. Şunu 4 yıl biz yani nemede Polşa'da ABS'nin yığınlarında bolamızda da şu oğlunda gen aliyadılar bizden biz şu attan Türkmenlerin şeytirip gelenini göremde önküle geliyerler sesini çıkarmağını gittiyediler. Bir edek geldiniz siz hem de zaten ütkettiniz deyip şöyle gen aldılar bize. Şu nemesinde de şu interviewsunda da ait ya biz diye şu iş edecek olamızda önkü döredilen partiyalı pravazaşitni kuramalı Tacikistan'ın kıyıp hemmesi bize karşı çıktılar diye ettirecek gel oldular şunu diye. Yöne biz ettik diye. Ben bunu aytmak bile ne mi diyecek oluyor? Önkü post-Sovet Orta Asya devletlerinin daşar yurttaki önkü döredilen apozisiyaları ya pravazaşitni kuramaları hemmesi Orta diplomatlarının vilyaniyetinin aşağındaki döredilen toporlu. Olan işi yurdun içinde bir hareket edilecek olsa şuna dürlü yolla bilen peskelçilik döretmeli. Şulara da peskelçilik döredilen. Hatta Azatlık Radyosu Tacik bölümünün nemesem redaktörüm Tacik devletinin agenti olup çıktı işten hem ayırdılar. Şunun için Orta Asya devletleri hem taraftan işleptirler diktatörlere hiç kim praktik hareket edip bilmesin. Aktif hareket edecek olayan, real hareket edecek olayan, yüreğinden şuna karşı görecek olayanlar hem işi övünle bevet bolupturlar. Şu diye biz şu bevetlerden geçtik diye. Şol için hem dokumentlerimizi verdik, kabul ettiler diye. İnne şunu edecek olanlarına bir tofor pravazaşitni, mecnarotni, pravazaşitni kuramalı da sponsor bolupturlar. Şulon raskotlarından beriptirler. Sebebi Gagskı suda verecek olan bir tofor raskotları var. Şu raskotlarını ola veriptir, özümüzden yığınadık diye. Ödülürem yığınaptırlar bunu. Şol için advokat tutturlar ve prosesi yolu koyup innem kabul ettiriptirler. Şu bir üstü ulu yeniş. İnnem ne aytacak olayan da adım ne? Bizim şunu edibiliyor. Bizde münlerce fakt var. Berdi Muhammed'in eden cinayeti. Birinci, Sancar vakasının ekli. Sancar vakasında bir tofor maşgalıla büyüğüne yitirim oldu. Bari Şeyh Muradov devlet işinde işleyen, Niyazov'u kaldıran, yitirim oldu. Bir tofor devlet çinovnikli yukarı dereceli yitirim oldu. Şolan kardeşler daşar yurtta. Iklimov ola hemmesi daşar yurtta. Şula arkayın arda yazıp Gagskı suda öz zatlarını edip biliyor. Türkmenistan'da bolya türmede mi? Türmede yağdaylar ne? Advokat tutup şulan karşısına edilen cinayeti adamların karşısına edilen cinayet deyip klasifikasyon edip bolya böyle faktla da var. Şunu arda yattı şunu edip bolya. Ya mesela Helsinki toporum o Hacıyev'in ayarlığını türmede yok edildi. Şu öyle karnaşı arda yatıp advokat tutup şunu edibiliyor. Türmen yağdaylar için türmede düşüp ölürler, yitirim bolarlar hem de arda yatıp şunu edip biliyor. Kompensasiye da alıp boluyor. Biz şuları hemmesini Gagskı suda yüze tutup biliyor. Şol için biz şu videonu görkediye bulmayan da hatta şunu edip boluyor. Şolan karşısında cinayet işini kaldırıp boluyor. Bizim şunu edecek oluyor vatandaşlar. Bize kömek edin.
Bizim izimizde durun. Biz hükmen bir направленiyemiz şu vurdu. Şu cinayetkarları dünya meçberine gaz suda verip şunun karşısında cinayeti işini kaldıraydı. Sebep bula cinayetkar, bula bir tofar adamla kanunu döktüler. Türmelerde bizim vatandaşlarımızı helak ettiler. Bizim yurdumuzun baylığını oğurlap milyonlarca Türkmenistan'ı kösediler. Şunun hemmesi cinayettir vatandaşlar. Şunun için şuna yol var. Şunu istedik biz edip biliyek. Biz şunu nitolka gaz suda yüz tutup. Biz birlikte hareket edip dünyadaki değişli kurumaların önüne, giyeceğinin önlerine yatıp biz şunu çatlaştıralım biliyek. Bütün dünyada Türkmenistan'ın karşısında çare gördürüven biliyek. Türkmenistan'ın türmelerini bağırladıven biliyek. Şuna yolanma, şunam tecikle subut etti. Bizim şol orada ılgamalı şolam etmeli vatandaşlar. Doğru diyor. Muhammed Ağa, Türkmenistan'ın karşısına da Türkmenistan dolunduruyan diktatörlere karşı. Türkmenistan'a galyandır. Yadını çıkarmam. Vatan Türkmenistan'ın çoburdattır. Erti arkada ölüye gidiyor, terdar tutulup basılıyor, köçüde öldürülüyor. Türkmenistan öldürülen ok, Türkmenistan ölün ok. Şunun için biz Türkmenistan'a hiç vakit şirket yetirmez, dil yetirmez. Biz Türkmenistan'ı kezzaplardan arıtılacak oluyor. Yadını çıkarmam vatandaşlar. Şunun için şu kezzaplar niyaz ve öldürüp gelip cinayeti işini devam edip yiyorlar. Şu cinayetçileri tutup bandit topor biz hükümetten ayırıp Türkmenistan'ı arıtılıp östürecek oluyor. Muhammed Ağam deyiş oldu. Benim fikrim şol. Inni men Iklimova yüzlenyen hormatly Iklimov. Sizin maşgalağınız, siz şu rejimden ulu meçhörde kösendiniz. Garnaşlarınızı öldürdüler. Ulu meçhörde kösendiniz. Her bir garnaşınız bir case olup biliyor. Şu case'leri kıyın görmen yığınan eğer de kömek gerek olsa aydın biz kömek ödeli yığınap advokat tutup case'leri yapalı. Men Şeyh Muradov yüzlenyen, Bari Şeyh Muradov'un oğlu var. Tüylüme işlep yor hazır. Yani Türkmenistan'ın diktatör hükümetinden karşı işlep yor. Yine şunu yüzlenyen. Sizin kalkınız türmede öldü mü, ölmedi mi? Bir topar oğundan hareket ettiniz. Gelin şunu yuridiçiski yani kanunlaştırılı. Gelin şu case'ini biz kömek ödeli şunu yani bir case hükmünde şu diktatörle karşı case hükmünde ulun olayım. Eğen bizde demedim diyene 10 case var. Dine yani Iklimov'un dasiyetinden bir 10 garnaşa badır 10 tane case var. Şeyh Muradov'un bir tane case var. Şeyh Muradov topar bilen bir topar adamlar yığınaldı. 125 tane diplomatlar, hükümet işgali yığınaldı. Hani onun doğun anlaşları. Gelin şu case'ler kaldırılın da Sultan Açilova. Bir topar. Sultan Açilova. Hacıyev'in ayarlığını. Neme Hacıyev'in ayarlığını var. Gelin şuları yığınap eğer kömek gerek olsa birleşip şunu edelim. Hanamov'un kardeşleri. Hanamov'un kardeşleri var. Doğru diyemez. Hadır yine şu case'ler fen yankı demokratiya men nomenklaturna pozitsiya fen man karşı men han karşı yadımızdan çıkarmadı hatta. Inanın bizim hemmemizin hakiki maksadımız eğer hakiki görüşen bolsanız diktatör. Şunu ayıralım, içine girelim. Öz yankı eginleşlerinizi, iyileşlerinizi, öz aktivistlerinizi, öz gollayanlarınızı yığınan partiye döredin. Bir de karşı uğraşan içinde. Bir de utayın şu yerde. Siz öne çıkın biz sizi gollar. Yöne gelin şunu edelim tevavi hadır. Emosiya düşüp birbirimize karşı işlep neyme gerek? Gelin uyuşup şunu yani suda verin, gaz suda. Her kim öz case'ini tayarladın gerek olsa biz kömek edelim. Uyuşup halktan pul yığınalım. Bir topar fondları yüzlenelim. Gelin edelim şunu. Türkmen halkının içinde bir topar cayı kılan, doğunu türme bir güne basılan, şu Türkmen hükümetinin, rejiminin eden fide karşı bir kançılıkları dasiye hükmünde oluyor. Sultnama. 33 yıldan beri halkı edip geliyorlar. Ne mi? 60'tan dasiye yıkmak bilemiz yok mu? Gelin yine görüşün bir nimeti. Tuğda verip biz şunu yani karar çıkaralım. Bütün dünyada. Şunları barın yerine tutuyorlar. Hiç yere çıkıp bilmediler. Türkiye var tutmalı. Bir advokat tutmam burada. Bir advokat Avrupa var tutmalı. Gün vermeye şunları. Gün vermeye.
Yol vermeýär şolara, gün vermeýärler şolara. Türkmenistana däller. Şol 3 tane ataly olgyda yol vermeliler, tutarlar. Ýegenlerine tutup alarlar derler. Gelin edelim şonu. Ýerim bir de dasýaňyzy. Girin kontaktda Telegramda ine men adresim madyr. Häzir ýerim, ýürse Telegramda. Wagt ýitirmäliň, gelin ýürüjik hareket edelim. Ine Telegramda, WhatsApp'da maňa ýazyp bilersiňiz. Gelin gürleşelim, bize şu case'ler gerek. Kimin şol hakkı bozulan bolsa, elinin jaýy alınan bolsa, bir kanun işten kovulan bolsa, bir kanun dogun basılan bolsa, ya öldürülen bolsa, ya bir zat edilen bolsa, ine häzir gerek. Hemme ýanky wakalar tutam hükmüne bolýar. Şu rejimin netijesinde bolan zatlar emheme nemetdimi? Emheme şonu eden bolsa, näçip Türkmen hökümeti reaksiýa bermedi? Diňe şoň günäsi. Gurmanlyk bilen terdagyň günäsi. Näçip bular bar hökümetin haklaryny öldürän aldylar. Demek günäsi hem şolarda jogapkärçilik. Şolarda. Öz ministrleri, öz belliýe biz belli bilemdik. Hemme Türkmenistanyň içinde edilen bir kamçylyklar şolar jogapkärlidir. Ýadyňdan çykarmaň. Hiç bir polisiýesk, hiç bir emheme özünden bir dad edilmez. Ýokurtuna kontrolydyr. Oňun ýokurtuna kontrol, oňun ýokurtuna gurban bilen terdardyr. Şoň üçin biz gaçart ýagdaýda bunu utulýar. Murada, men şol meselen Aklimov, oson Barışyk, Muratov, Hajiv, şular öz wejdanlarynyň öňünde de arastalanýar eger şunu etdi. Hakikat belli bolýar. Aklimov'un bütün tohum tiýji bilen bastıly azaby günmeren akly. Şu neçeli ne ýurtdan bir daş garnaşam orada ýurtdan hem çykardan hemme hukukdan mahrum ediler. Hi bolmany sud bolsa aklanýar şularyň hemmesi. Wejdannyň öňünde aklanýar Aklimov. Men eden dadym ýok. Men etjek bolan dadym diňe ýurdumda tiýasy ütkeşip girjek bolum. Ol üçin men garnaşyma tohum tiýjime azar vermek hiç hak hukuky ýok hiç kimin. Yani gelecekte öz tohumunyň öňünde hi bolmany özlerini arastaýar. Barışyk Muradowyň ogly neçe ýyllar hökümetiň içinde ýokarky derejede işler. Dünýäde awraýy bar. Tanalya, bilinýär. Hemme kişi garaşýar şu adam bir haramdada bolup öldümi, gerde geroy bolup öldümi. Şunu hi bolmany bilmeler, şunu şu oğlunun borcu öz gelecek üçün, avra üçün, gelecekki tohum tiýjiler üçün, sizin ataňyz, babaňyz kimligini görketmek üçün, tarihde ýazmak üçün şu işi etmeli şolar. Açık sud geçirtmeli Türkmenistan'da kakaf näme bolanlaryny, näme etjek bolanlaryny, näme üçin sud ederlerini subut etmeli. Dime Barışyk Muradowyň case'i bir 20-30 san case'den ibaret. Sebäbi onu bir kanun tutdular. Ona karşı bir kanun ýa çäre edildiler. Ona karşı psihiatrop ulandylar. Bir topar case'ler şoň üçin. Dime Barışyk Muradow. Nerede şu neçeli? Nerede? Näil döwlet jogap berenä? Şoň üçin bu ýerde bir tanqid edýär, beýle edýär. Gelin edelim şonu. Bizde şu ýaly kozalar elimizde bar. Gelin şu rejimi, yani bütün dünyada suuda çekip, bütün dünyanın gurumatyna suud edip şunu bir döwlete barsa tutsak ederýär edelim. Ýeňleşýär bizim. İşimiz ýeňleşýär. Men her wagt diýen, şu rejime garşy görüşmek 1 milyon tane usul bar. Her bir usuly netije berip bilýär. Kimde kim çalt, kimde kim ýanky uzun ýagdaýlar. Türlü ýollar aýrylanmaly. Türlü ýollar bar. Şoň üçin ine yeni bir gerek güllenýän kimin case bar bolsa, şol gurbanyň rejimi, hökman özü eli bilen näl? Şoň emhemeti, şoň polisiýeskiti, şoň ýanky çynownygy, sizin haklaryňyz bozan bolsa, eýen bul bir case. İkinci, bir kanun öldürülen, bir kanun batyrylan bolsa, bir kanun bir zat edilen bolsa, onun bir case. Gelin biz şonuň jinayet edenligini subut etmeli. Gelin şonu edelim. Ol bir. İkinci, biz efirimizde dowam edýär, hormatly watandaşlar, biz görüşmeli. Ananyň görüşmän otursak bular eýem 3-nji adamny getirdiler. Öz gyýyzyny getirdi. Ataly ogul gyýyzy boldy. Olar bir. Hemme wezipede işleyen adamın 70-80% çykanyň belini ýa-ni dwaýurudna beripdirler. Dwaýurunyň gyýyzyny on aldy, bularly diýip öz çüýrük tohumynyň ýa-ni daş töweregi.
Bular eňidire döwleti. Türkmen döwleti ýok diýip biz şondan aýdýar. Taýlawlar ýok. Bellenýän adamlar diňe dogan arnaşlar. Şondan gurbany arkyny edýär. Bu dogan arnaşy mugaşy görüşmedi. Ýöne şonuň içinde de şulardan gorkýar. Benim şu zatlar çalışanyň öz gepini aýtdy. Bir gurumada 2 adam işlemeler, dogan arnaşy işlemeler. Ünsörüň hökümetde oğlu var, hökümetde gyýzy var, hökümetde öz var, hemme dogan arnaşy var. Hemmeler içinde özü birinci bolup şu zatlar bozýan bir kezzap. Bu torun kezzap. Dünyada tanalyan bu torun kezzap. Kezzap söylem şunu karşı aýtmalar ya, kezzap söylem, kezzap edýän adamlar hem aýdar. Murada onu kezzap diýme de. Bizi geçmişelmedi. Ben bir deňime diýip aýdarlar. Şolar gatyrlar, inanyň. Şolar bu torun bir narkoman. Narkomanlar mı gatyrlar? Ben näme diýjegimi de şunu. Muň ýanky kimerçen diktatoram diýip bolanok. Diktatorlar halkyna mähirli bolýar, bujoklýar, uşaýar, gidip kömek edýär, halkyň aldatyp bolsa aglaýar, oturup ýa kömek edýär. Öz owadan eşigi bilen gidip palça ýerip ýanky jaýlaryny agyr ýagdaýdan çykarýar. Bu diktatoram diýip bolanokmy? Diktatorlygyň mähirligi bar halka. Bu näme bir zat? Şunu bir at özüňi bir tap berseňiz bize gowy bolurdy. Her gezek şol at tuturýaly. Ýa-da kommentariýada Murada bir ýene bir geňdatda bütün watandaşlama üçin azatlyk radiýasyna häzir du. Inni atlaram şun tohumtyjynyň adyny goýmaly. Ýogsa goýduran atla. Bu haramzada karar çykarypdyrlar inni sen çagan bolanna men ora vay goýjak, genji vay goýjak, gene bir zat goýjak demsen her kim Çerjewle, Özbekler, nemeler, Kazaklar, Türkmenistan hemme bar. Her kim öz tohumtyjynyň adyny goý. Ýok, bula diýe bizim tohumumyzyň adyny goýun diýip diňe Gurban Guly, Meret Guly, ýene bir zat Guly şonu ýanak atlar goýdurjak bolýan. Şoňa prikaz çykarypdyrlar. Watandaşlar, eger siz aýaga galmasaň, şu hemme zadyňyz eliňizden alýar. Siz inni öz hakyky, öz niýetlerini goýjak adyňyzdan çagaňyza goýdurmaýar. Odan ýanky neme diýende tebiği hadisede beylek diktatörler var kömek etýär. Bu haramdada ählekke nemede kakada tufon torupdyr, tuweleydi. Bir topar jaýlara azatlyk radiýasynda bar adam diýan ýetipdir. Şular ýygnanyşyp häkimlige bardypdyrlar. Bize kömek edin diýip. Remont etmäne. Häkimlik näme diýär? Ýok, bizim Hudaýyň nazar salan ýugurdyny haramdağlı yurtta onu yanak batla bolanak yalan sözlemen, hiç yerde video koyman, tebiği hadise de bolanak, hiç kime şikayet yetenek, yalan sözlemen, kim video koysa biz ona çare görür deyip bula kaytan halkan basıp saklayarlar. Öz borcunu yetirmeye hiç tebiği hadise da diye Hudaýyň nazar salan yurdunda bolmaya deyip kaytan onun üstüne naýjat etýär. Hem bizim yurdumuz dolandıryan haramzadeler. Doğru diýem. Men halka ýylanýan kezzap hayır sawagat fonduny, Gurbalyň fonduny ýylanmaň, hakyky halkyň içinden çykan hayır hasap edilýän talip topuruny ýylanyň ol kömek eder. Häkimlige baryp ýylanmak gerekkä. Ünsörüň, sen sana ýa TV hadiseler üçin bir ziyan ýetildi. Sen barýan kömegi, maň kömek ediň diýip. Gaýdyp kömek etmeyen seni basýarlar, seni yankı batış edýärler, seni polisler gelip, polis teröristler gelip sana batışlar edýärler. Haýdy döwletde bar şu. Demerlik Koreýada ýok, men 100% bilýän. Şu ýerde men kadrlary gördüm, görkezdim hem size. Yani Demerlik Koreýanyň prezidenti, ýa-ni birinji ýolbaşçy, ylga palça ýerip eşikleri bilen ul agyşlary daşıýar. Oturup aglatyp berdi. Diktatör, bütün dünyada söýüp ýerler da diýerler, bütün dünyada zalim şol halkyna kömek edýär. Siz Türkmenistanyň 33 ýylyna, 17 ýylyna bagşlan. Gurban Berdimuhammedow halkyň içine girip, paxta bu ýa-ni o gowaça ýa başga ýere girip surata düşeni gördüm. Ya paxta daýhan ýygynan, paxta ýygynan daýhanyň ýanyna ýa-da gowaça ýygynan daýhanyň ýanyna baryp halysyz, depsiz, bayramsyz, çäresiz balyp ýöne gurrunmuş bolany gördüm. Altın oroksyz.
altın urupsuz, Altın arkadaşsız, değildir. arkadağa şöhretip gıyırmaksız. Ol bir gedek çöllü emhemeşlikler yığınap, olam ýa-ki çay demläp, ýa-ki çölüň içinde çay demläp gürrüňleşik etdi, ol emhemeşlik. Tanalýan emhemeşlik. Başga da atlar ýok ha. Ne serdar etdim şonu. O näme şoňa halkyň içinde bolman, halk muny saýlapdyr. O näme beýle bolýar? O näme ýa-ki bütün dünýäni arlap bolýan, türkmen halkyny arlap bolmawa. Şondan aýan hemme yallaklara, çepekçilere, arkadan zamanyň agentlerine siz utulluňuz. Biz bütün dünya düşündürüp gelýär. Bizim halkymyza düşündürüp gelýär. Hakykata garşy durup bilmersiňiz. Bize garşy durup bilersiňiz, ýöne hakykata garşy durup bilmersiňiz, hakykat sizi ýeňer. Gurbanly Serdar we Oguljan, ýa-ki Atabaýewa köçüde doğulan öldürdiler. Men sizi duýdurýan, sertap bolun, siz Grazna urşuny eltýäňiz. Halk bilen oýnatmaň. Şuny urursaňyz, ertir şol gamçy taýak üstüňize geler. Köçüde tutup sizi öldürürler. Olara zorlarlar. Maslahat çıkar. Ne şuraya ýagdaý. Muhammed ağa 2 saat kiçik video aly şondan görkezler efir tamamlaly. Gaty bir gyzykly video görkezek bolýan Türkmenistanyň medeniýet baradaky video. Türkmenistan medeniýeti. Ine Ağacan Bagşy. Diňe şol epizodda Türkmenistan görünýär. Elbette bu görgüliň ýa-ki aparaturasy ýoklar, ýok ýöne Bagşy. Ine şuraya ýaş ösçüň adamlara kömek etmän, diňe arkada aýdymlara, aýdan adamlara pul berip kömek edip ýörler. Ine şoň üçin halk bilen işler ýok. Halkyň içinde geçýän hadiseler, geçýän bolup geçýän ýa-ki gatnaşyklar bilen işler ýok. Bular diňe arkadagy degişli gatnaşyklar, arkadagy degişli hadiseleri finansiýer edip şolary ötürýärler. Şoň üçin men her wagtdan diýän, bizim geleceğimiz bizim elimizde. Arkadagy diňe bizim dogdok durmuşymyz. Biz şoň elinden dogdok durmuş aýryp öz öňümizde diňe bakty durmuş goýmaly. Başga lat ýok. Ýene bir videoňy öküreýin size. Раздурдыева. И, как видели, попытка была прекрасной. Вы знаете, мы не сразу же включили наш видеомагнитофон, потому что вышла целая группа из именитых спортсменов, и все почему-то споткнулись именно на этом весе, из Ашхабада. Прямо скажем, открытие нынешнего... Şu Atamurat Arazurdiyev ýaşlaryň arasynda dünýä çempionu bolan, onsoň ullaryň arasynda da dünýä çempionu bolan bolan. Şu arada hiç kim ýatýan näler? Hakyky kahraman bolan, hakyky türkmen baydagyny ýokary galdyran adam. Ünçörün men görkezin şöýerde dünýä çempionu bolýan. Как раз его лучший результат в этом упражнении. Чемпион мира среди юниоров, близок к завоеванию звания лучшего штангиста мира среди взрослых в полусреднем весе. Но не надо здесь торопиться, подождать немножечко выждать. Ай да умница! Ну, молодец. Вот теперь пускай уже догоняет его трехкратный чемпион мира. Ine 3 kratny dünýäň çempionuny utdy şo ýerde. Şo ýer gahramanlygymyz bardy. Şu Sowet Soýuzynyň wagtlaryna bolan, ýani 90-njy ýyllarda bolan kadrlar şunu utonuna arkadaşy şöhret. Men öz ýa-ki ýeňişimi arkadagy ol Alabaý Serdara bagşlaýanda diýlen o. Merdoglanlar. Şol gahramanly adamlarymyz bar. Bütün Türkmenistanyň durmuşyny bizim gahramanlarymyz bar. Şoň atlaram çykan ok. Şoň ýa-ki Türkmenistan şular
gaty öwdüler, gaty ýanky ýeňişlere getirdiler. Ýatdan çykarylyp gitdi. Biz şuraya gahrymanlarymyza hormat toýmaly. Kezzaplara, Gurban Uly, Serdar Berdoğan, iki Türkmenistan gahrymany Gurban Uly näme gahrymanyçylyk etdi? Halkdan gaçyp ýör. Halk bilen bir turata düşgörmek näme gahrymany ol? Serdar Berdomuhammedow näme gahrymany? Öz atasynyň ogul gahrymany. Hiç gahrymanyçylyk eden ok. Şuraya gahrymanlarymyz baka. Biz tapawudyny bilmem. Men näme şu kadrlary köýdüm. Tapawudyny bilin. Şuraya gahryman, ine hakyky gahryman. Yankı atalı oğul bolsa gahrymany näke zatlar. Siz düşünceleri çalışma, gayrat edin. Yallaklara men aydamak, olar şu gün ertip Muhammed Döji, men ya başka Meret Sapar prezident bolsa da yallaklarlar. Olar bize pagoda vermeler, olar bizim durmuşumuzu kesitlemeler. Biz öldürmüşümüzü kesitlemeli. Hakikat ve adalatın arkasında biz durmalı her vakit. Şunun için bizim akbaryan tiyatrımız adalatlı, hakikat, halk için ine şunu demokratiya değil ya. Halkın dolunduruşu değil ya. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz öz efirimizi toýýar. Muhammed ağa jemlejek bolsaňyz bir kan söz aýdyp bilersiňiz, bolmasa biz tamamlaýar. Bolýa, men bütün Türkmenistandaki artistler, iskustva uğruna işleýärler, sportsmenler, yazıcılar, men şolary ýüzlenjek bolýan. Siz aqalyňyzy bu haramdada baglamak. Bula wagtlaýynçadyr. Mun ýana haramdadalar taryhda bolýarlar, gitýärler. Ýöne siz ilm uğruna işleýärler, iskustva uğruna işleýärler, sportsmenler ola hemişe bir halkyň taryhyny galýan adamlar. Ýöne eger siz şolara öz ykbalyň baglasaňyz, şolary öwseňiz, halkyň düşmanyny öwseňiz, şolaň ýurt talamaga kömek etseňiz, ol halkyň ýadyndan çykmar. Sizem şol diktator ýanyk ölüp gidersiňiz, şolar ýanyk gitip gidersiňiz, şolar ýanyk erbet adam munasip bolarsyňyz. Şol üçin öz arastaçylygyňy saklan. Siz öz güýjüňiz bilen şu derejeye ýeten, siz halkyň kömegi bilen şu derejeye ýeten, şol üçin halkyňyza awraya getiriňiz, ýurduňyza awraya getiriňiz. Kim siziň halkyňyza garşy, ýurduňyza garşy etýän bolsa, ola bilen hiç wagt özüňiz bir hatarda görmeň. Öz ýoluňyz olardan daşlaşdyryň. Bollym muradagyn. Dogry aýdýan Muhammed ağa, men halka ýüzlenýän hiç bolar tiýitler toýlar çağırýan. Hiç bolar ýardamçylyk etdiler diýen. Ol adamlar şuňky sizi ölüp gelýän zalyma öwüp aýdymlar aýýarlar. Siz şol zalimler sizi korrupsiýa edip, ogullar, agyr çağlaryňyzy daşurda uğrutturup şöyle iyi zalimler. Şol zalimler öwüp gelýän şu artistler yalan. Şo yalaklaryň ýüzüne aýtmaly, utunuň okmy sen aýdymlar bağışlap, aýdymlar diýen. Halkyň arkadagy ýokdur. Ol häzir özüni arkada diýip çykan, Türkmen başı diýip çykan bu kezzaplar. Ýadyňyzdan çykarman. Biz hakykatda ýaşamaly, biz hakykatda ýaşamaly bak. Şunun bilen biz hormatly iýleşler, indiki gepleşiklerçe hoş sag bolun. Men häzir TikTok'a ýerýän şo soraga jogap berýän. Hoş sag bolun. Arkadaşlar, näme soragy bolsa